Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşsyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede şeýas. Şugun hurmatly prezident Bodo Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabinetiniň giňişleýin mejlisine geçirdi. Oňa mejlisiň wekilleri, ministerlikler hem puduklaryny dolandyryş idaralarynyň, vilayetlaryň, şäherlaryň we etraplaryň, ýokary okuw mekdepleriniň, köpçüliklerini habar beriş direksiýarynyň ýol başlary çağırly. Mejlise halk hujurlyk toplumynyň puduklarynyň şu ýylyň 6 aýyna gadanan netijeleriniň jemlenip, degişli hasabatlar dinlenip, hem ýerine ýetirilen işlere baha berildi. Prezident maksatnamalaryny hem beýleki meýilnamalar durmuşa geçirmek barşy ara alınıp maksat aşyldy. Ikinji ýarym ýyl üçin ileri tutulýan wezipeler kesitlendi. Hem guramaçylyk meselelerini garaldy. Salam hormatly minister kabinetining agzalary, salam hormatly adamlar. Biz şu minister kabinetining giňişleýin mejlisini geçirýär. Möhüm ähmiýet bolan bir mejlisde ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň puduklaryny şu ýylyň 6 aýyna alyp bolan işleň hem jemler. Şonuň ýaly. Prezident maksatnamalarynyň we ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça kabul edilen beýleki maksatnamalaryň hem ýerine ýetirişini ara alyp maksatlaşar. Mejlisiň dowamynda ýol başlary wezipe bellemek we wezipeden boşaltmak bilen magly meselelere de tereder. Şeýle ikinji ýarymynda öňde duran hem wezipeleri kesitler. Minister kabinetiniň başlygynyň ornamatarlarynyň ayrı ministerlerin, vilayetlerin, hakimlerin hasabatlarını dinler. Onların alıp baran işlerinin neticelerine baha verir. Minister kabinetinin meclisine biz Türkmenistan'ın meclisinin vekillerini, vilayetlerin hem aşgabat, şehrin hakimlerini hem de onların ornamatarlarını, ýokary okuw mektepleriniň reýektorlaryny, gazetlerin hem de jurnalların redaktorlarını hem beýleki ýol başlary çağırdyk. Onu minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Biz mejlisimizde ýol başlary wezipe bellemek we hem wezipeden boşaltmak meselesini seyretmekden başlaýar. Men Abdiýewany başga işem geçmek sebäpli minister kabinetiniň başlygynyň olmasyny wezipesinden boşalýar. Mehran arkadam köp sawursunmyza aýdýar, maňa ýaşamany, işlemäni öwretdiňiz mehran arkadam, şu belent wezipeleri anam etdiňiz mehran arkadam. Siziň taýsa tagallalaryňyz bilen nirede işletegem, nirede bolsam, watanma sizi halkymyza ak ýürekden halal pek zahmetim bilen işläp zahmet çekjekdim, onandyrmany ruhsat beriň mehran arkadam. Janyňyz sag, başyňyz dik bolsun arkadam. Köp sawuryň mehran arkadam. Abdiýewa, siz gidiverin. Minister kabinetiniň başlygynyň ornamatyry wezipesine Mehri Jamal Mehmedowan berlep, ony Mary vilayatynyň hakiminiň ornamatyry wezipesinden boşaltmak barada karara geldim. Mehmedow, siz minbere geçinde bir täze wezipede näme işleýän barada aýdyp berin. Mehriban arkadaşymyz, siz maňa bugün ören uly jogapkärlik wezipeninden ýarsyňyz. Ediz arkadaşymyz, bu jogapkärlik wezipede medeniýet we sanat ulgamynyň ähli işgärleri bilen agdy birlikde size halkymyza, watanymyza ak ýürekden halal zahmet çekjekdigmi inandyrmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. Gahrman arkadaşymyz, mehriban arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun. Mehmedow, häzirki döwürde ýurdumyzda medeniýet ulgamynyň bir gowy maddi nizamaýyn binýady döredildi. Bizim sanly telewiziýanyňyz, evvel hemramyz, kitapxanalarymyz, teatrlarymyzyň, muzeýlerimyzyň hem de beýlik medeniýet medaralarymyzyň döwre wap binalary bar. Näşem mümkinçilikler dol derejede peýdalanyp halkymyzyň ruhy ymmatlyklaryny
tarihini giyinden hem beyan etmeli. Garaşlı devleti bunun öýdük çağlaryny hem ykdysady zatlaryny berkitmäge gönükdirler, üreýän mühim strategik maksatnamalarymyzy amalaşmagyň hem şähertlerini ýerine ýetiren eýer uly işleminiň many mazmuny anyk mysalar arkaly görkezmeli. Hususan galla, yanlış energetika ve ulu kommunikasiya bagatda gazanan garaşlylygymyzyň mysalyny giňden açyp görkezmeli. Iqtisadyň puduklaryna sany ulgamy ornaşdyrmak, olar öňde barajy tehnikalar we tehnologiýalar bilen enzamlaşdyrmak hem iň döwre wagt karhanalary döretmek boýunça geçirilen işlerimizi giňden ýaýmaly. Ýolumyz bilen sevgitiň hem dünýäniň dürli hem döwletiň arasyndaky medeni gatnaşyklary pogtulundyrmak üçin hem işi dowam etmeli. Zehinli sunat işgärlerini ýüze çykaryp olaryň dünýä jemgyýetçiligine tanatmaly. Olaryň ýer ýüzüniň dürli ýurtlarynyň olan medeniýet we sunat işgärler bilen dogonlyk gatnaşyklaryny giňeltmeli. Türkmeniň altyn asyry bayragyny hem almak ugrundaky bähteşem ýokary derejede geçirmeli. Garaşsyzlyk, bitaraplyk we täze bayramlaryna bagyşlap gyzykly çykyşlary taýýarlamaly. Tele radio ýaýlymlarda täsirli hem gepleşiklerdir, aýdymlar hem köpräk bermeli. Teatrlarda merdana halkymyzy hem şöhratlandyrýan gowy sahna eserlerini goýmaly. Biz häzirki döwürde 70'li diýen ýokary hem derejeli hünärmenleri taýýarlamagda has hem aýratyn üns bermeli. Men size üstünlük arzu edýär. Oturuverin. Onutdy Mr. Ağlarlar, hormatly adamlar. Men Mary welaýatynyň häkiminiň ormançary wezipesine Aknabat Atabaýewany bellep onu bilim ministriniň ormançary wezipesinden boşaltmak barada karara geldim. Atabaýewa size mene münbere gelinde bir täze wezipede näli işejegiň barada aýdyp berin. Mehriban arkadaşımız, siz şuun maňa jogap berli wezipeni inandyňyz. Mehriban arkadaşımız, sizin ynamyňyzy ödemek üçin giýjem günni edip ak yürekden bäk halal zähmet çekjekdigini siz inandyrmagy ruhsat beriň. Mehriban arkadaşymız, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli tutýan ähli tutuply işleriňiz hemişe rowaç bolsun. Köp sag bolun mehriban arkadaşymız. Atabaýewa, size de hem üstünlük arzu edýär. Onu Mr. Kavli'nin ağladı, hormatly adamlar. Men garlyby işte goýulan düýpli kemçilikler üçin telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa barada döwlet komisiýasynyň başlygy hem wezipesinden boşadýan. Siz gidiverin. Bu wezipe men Arslan Aşyrowy bellep onu döwlet hawalara gelsin, başlyň olmasa wezipesinden hem boşaltmak barada karara geldim. Naşir hem sizem bir münbere geçinde hem täze wezipede näme işejiň barada aýdyp berin. Mehriban arkadaşym, şol maňa ören ul jogap berli wezipeni inanýaňyz halal zähmetim bilen dörejilikli işläp watanymyzda, halkymyzda size mehriban arkadaşym wepaly hyzmat etjekmi, gulluk etjekmi söz berýän sizin janyňyz sag, abiry mertebäňiz bundan benat bolsun, köp sag bolun mehriban arkadaşym. Size üstünlük arzu edýär. Soňra hormatly prezidentimiz hatabat bermek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikova söz berdi. Vice-premier şu ýylyň 1-nji ýarymyna makroiqtisady görkezler hakyna hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen üstünlikli amala aşyrylýan giňerimli özgertmeler netijesinde ähli pugdoklarda durnukly öziş öpçün edildi. Ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pugdoklaryň duranyş idaralarynyň meýilnamalaryň tawşyklarynyň ýerine ýetilişini teljermegiň jemlerine laýyklykda 6 aýda jemi içerki önümiň beçöri 5,9 götermädi.
geçeniniň degişi döwür bilen deňeşdirilende önümleriň öndürülüşi 4,14 götürmi ýokallandy. Yanvar-iyun aýlary aralygynda 2019 ýylyň degişi döwür bilen deňeşdirilende böýlekliğin harit dolanşygynyň meçleri 13,18 götürüm, daşar sewda dolanşygy bolsa 6,11 götürüm artdy. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanlaryna ortaça aýlyk rehmet haky geçeniniň degişi döwür bilen deňeşdirilende 10,5 götürüm ýokallandy. Atabatyň çäklaryna Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň barşy bary dikem aýdyldy. Meclisiň başynda vice-premier hormatly prezidentimiň garamagyna dünýä ykdysadyetindäki häzirki ýagdaýlar hataba alynıp, işlenip taýýarlanan 2020-nji ýylyň döwlet büdjetiniň we büdjet çykdaýjylarynyň Türkmenistanyň durmuş ykdysadydan ösürmegiň esasy gurularynyň hemde Türkmenistanyň maýy goýun maksatnamasynyň gaýtadan işlenip taýýarlanan taslamalaryny götürildi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz de ýurdumyzyň şu ýyl baş maliýe meýilnamasynda gödüňli tutulan girdeji bölegini artdyrmak we çykdaşlary peýdeltmek hemde maliýe serişdelerini maksatlaryny peýdalanmak boýunça teklipler barada hatabat berildi. Hormatly minister kabinetiniň agdalary, hormatly adamlar. Men anlam Homedowy başga işe geçmegim sebäpli maliýe we ykdysadyat ministri şeýle Türkmenistanyň hökümetinden Ýewropa Birleşiginiň halkara tehniki kömek baradaky milli utguşdurjysy we bütün dünýä bankynyň Türkmenistanyň durumdurjysy wezipesinden boşadyp, onu hem minister kabinetiniň bank we halkara maliýe gurumlary bölüminiň müdiri wezipesini belirlemek barada karara geldi. An Muhammedow sizem gidiverin. Maliýe we ykdysadyat ministri şeýle hem Türkmenistanyň hökümetinden Ýewropa Birleşiginiň halkara tehniki kömek baradaky milli utguşdurjysy we bütün dünýä bankynyň Türkmenistanyň durumdurjy wezipelerine muhammetgerli Serdarow belläp, ony maliýe we ykdysadyat ministriň olmasary wezipesinden boşadýar. Serdarow münmere geçende täze wezipede näle işleýän barada aýdyp berdi. Mertebeli velet mehriban arkadaş prezidentimiz. Bu maňa nameller ulu wezipany anlaňyz. Bu wezipede men Maliýe we Ykdysadyat ministrliginiň agzary işgärleri bilen giýjämiz günni edip, janymyz aýaman halal zähmet çekjekligim barada siz anlandyrmagy ruhsat bermeňizi ulu hormat bilen haýyş edýärim. Goý elmidama siziň janyňyz sag we ömrüňiz uzak bolsun. İl ýurt bähbetli işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Mehriban arkadaş prezidentimiz. Serdarow Dünya ykdysadyatyndaky ýagdaýlar bilen magly 2020-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasyny taýýarlamagy ören hem jogapkärlik çemeleşmeli. Büdjetiň girdejili çeşmeleri esaslandyrylan we kanuna laýyk bolmalydyr. Çykdaýjy uğurlaryny netije we maksada laýyk maliýeleşdirmeli. Sağlyk düýünlerini kämilleşdirip elektron sağlyk ulgamyna geçmegi çaltandyrmaly. Hem burada halkların tecrübesinden uğur almaly. Döwlet emnägini aýry baglaşmagy hem hususlaşdyrmagy, döwletiň paýy bolan edare kärhanlary, paýdalar jemgyýetlerini öwürmegi, gymmatly kaglaryň bazarını guramagy çaltandyrmaly. Ziyan çekip ýa-da pes netije gazanyp işleýän döwlet kärhanlaryny bolsa aýratynykda seljermeli. Kärhanlaryň önümçilik kuwatlygyny dolulanyp, zero bolmadyk çykdyjylary azaltmaly. Ýokary hili önümleri öndürip, pudoklaryň hem bätesi okyplygyny ýokarlandyrmak boýunça alynyp barýan işleri çaltandyrmaly. Kiçi orta terekeçiligi ötürmek üçin amatly şertlerim döwletmeniň üstünde iýdigderli işlemeli. Yer böleklerini bermek için hem ýönükleşdirip, qarz, gümrük we sowda taýdan resmileşdirmek hem ýeňilleşdirmeli. Eksport höwüslendirmeleri arkaly sewitderde erkin ykdysady zorluklary döretmegi çaltandyrmaly. Şeýlem viza belli almak hem yer böleklerini resmileşdirmek, qarz hem hasap taşyk ýeňilliklerini giýirmek mümkinçiliklerini öwrenmeli.
Serdar siz ministerin hem olmaları vazifesine belirlemek için hem yakın vakitte bir münasip hem adam yeni ödüllersin. Size üstünlük arzu ediyor. Oturun. Soňra statistika baradaky Döwlet Komitetiniň başlygy Welbegow 2020-nji ýylyň 6 aýyna ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pugduklyň dolanyş edaralarynyň gadanan ykdysady görkezleri barada hatabat berdi. 2019-njy ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende ýönümleriň köp görnüşleriniň ýönülüşiniň mukdarynyň artanlygy hatabalyny. Ykdysadiýetiň döwleti degişi bolmadyk ulgamyna oňy netijeler gadanlýar. Ýönüm ýönülüşiniň düzümine hususy iş uğurlugyň paýyna 66 göterim degişidir. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Müşşükov, ministerliklerin ve pudok idaralarının yollaşıları, iktisadiyette maliye durnukluğunu, kadokları maliyetlerden sağlanıştırmak için hem değerli çareleri görmeli. Karhanların bank karlarını hem anlığı vergilerini tertipleştirmek için teklifleri tayarlamalı. İktisadiyette pul toplumunun hakiki ruhuna göre düğünleştirmeli. Pudoklar pul teristlerinin devur hem meşrularının üpçün edip hümmetlerle meyilleştirilen derecede saklanmalı. Dörlü pudoklara verilen karların iktisadı tadan bekidine ve hem neticede iyiliklerle felcermeleri geçirmeli. Verilen kar teristlerinin belirlenen maksadı olonsuna hem gödekçülü güçlendirmeli. Devro bank hizmetlerini ornaştırmayı şartlandırıp bank olgamına anlamı ve onun yönünü çekiciliğini arttırmalı. Bank idaralarına fiziki ve yuridik taraftan pul teristlerini çekmen ve onları vermeyen tertibini yengilleştirmeli. Halkarı maliye bazarından amartı müşetlerde kar teristlerini söylemde sürtmaya koyumlarını hem çekmen hem üstünde köprek hem işlemeli. Avlayın halkara mali kurumlarıyla esnaflıkla hizmetleri edip onların iktisadiyetimiz hem öz yüzüne verilen fiillerinin hem felcermişten hem neticelerini yerlikli faydalanmalı. Biz yılın ahirine çelli verilen hem ehli işlerimizi üstünlükli tamamlamalıdır. Siz ilkinci navatta Minister Kabineti'nin başlığının ehli olmasalarla birlikte halk maslağından verilen taşlıkları durmuşu geçirmek şeyle mi gelecek yılın dugula tembücüyede oyunca maslağı geçirin. Teyada 2020 yıl için mayoğun maksatnamasını tayarlamak ve tasdiklamak ve ünsülü seyretmeli. Her ministerlikten pudok, idaresi ölümçülük hem tavsiyeliklerin hem bu iplerini anlık bilmeliler. Devlet bücreti var edilen ne olsa bu işi tamamlap onun taslamasını Türkmenistan'ın meclisinin hem karamağına vermeli. Türkmenistan prezidentinin fermanına layıklıkla 2020 yılın devlet bücretinin hem zahmet hakların, pensiyaların, talip hakların ve devlet kömek pullarının belki bir neyse durmuş töleğlerin hem meşverlerini yukarılandırmak hem gözünü tutmalı. Devlet bücretinde yer etrafta hem şehirde hemen bunu kaytalap aydır. Yer etrafta ve hem şehirde meteşlik çeken adamlar için yaşayış caylarını kurmağa serişleri hükman hem gözünü tutmalı. Müşşükov hem Minister Kabineti'nin başlığının beyleki olmasaları. Siz gözükçülerden ministerliklerini ve pudok idaralarını bundan beylekte üstürmek hem de maliye yağdayını hem oğlundurmak mesela o avatta onların yollaştırılan birlikte alıp varan işleri güçlendirmeli. Men teyada iş onunla hem ödüretmek onca tasdiklanan maksatnamanın doğal meşhurda yerine yetirilmeyenine sizin üntülüğü çekmek istiyor. Yani şu tamamlanan son hem bir mesela mayreti seyredecektim bunu sizin hem aklınızda da duyduruyor. Müşşükür. Siz dünya iktisadiyetindeki kıyınçılıkların hem tesirini iyilikleri tecrübe onu anlatmak için çareleri işlep tayarlamalı. Hem şu yağdayı olan bağlı iktisadi etkilerin
üwünni dolmak hem de iqtisadiyatimizin durnuqly hem ösmegini üçin etmek üçin zerur çäreleri görmeli. Pul dolanşyny hem durnuqly bolmagyny hem makro iqtisady hem durnuqly aratmak üçin zerur şertleri döretmeli. Ýurdumyzda önürleýän önümleriň eksport edilen meşgullerini arttırmak hem daşa ýurtlardan getirilen haritdan oruny tutýan önümden hem önümçülüğünü döretmek hem diyepinni güýçlendirmeli. Iqtisadiyatda zähmet bazara bilen bagly mesele hem işin hem merkezine saklap, zähmet hem gorlarynyň emeli gelmegini hem yerlik hem dolanmagyny üpçün etmeli. Milli statistika ulgam döwraplaşdyryp, hasawatlyň hem görnüşlerini tükellemeli hem de olary umumlaşdyrmaly. Olaryň bolmadyk hem döwri geçen hem görnüşlerini aýyrmaly, işler sany ulgam arkaly alyp barmaly, hem halkara tejribesinden hem yerlikli peýdalanmaly. Hormatly minister kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Häzir men Türkmenistanyň meclisine 2020-nji ýyl üçin rejelenen döwlet büdjetiniň taslamasyna seretmek barada hem hatada gol çekjek. Hormatly prezidentime de degişli hata gol çekdi. Hem de meclis dowam edip Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Miredova söz berdi. Vice-premier Altaýda gödöçüge diýen gorumlaryna 2030-njy ýyl içinde üçin neft gaz senatyny ösdürmek maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Neftin gaz kondensaty bilen çykarylyşı boýunça meýilnamanyň 107,16 götürüm, nefti gaýtan işlemek bardak meýilnamanyň 102,16 götürüm, benzin öndürmek boýunça meýilnamanyň 105,11 götürüm, dizel ýalňyjyny öndürmek barada meýilnamanyň 105,11 götürüm ýerine getirilendi gaýdyldy. Tuğuklandırılan gazı öndürmegiň ösüşi 112,10 götürme, özleşdirilen maýa goýumlaryň ösüşi 113,10 götürme barabar boldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men arşiw işte goýuran kemçilikler üçin döwlet ministri Türkmen Gaz döwlet konserniň başlygy wezipesinden boşaltmak barada karara gelip gidiverin. Döwlet ministri Türkmen Gaz döwlet konserniň başlygy wezipesine Batyr Amanowy bellep onu Türkmenmaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlaryň toplum baş direktori wezipesinden boşaltýar. Amanow hizmene täze wezipede näme işleýän bardy bize aýdyp berin. Şoňra hormatlanan Türkmenistan prezidenti siz şuň maňa uly jogapkar wezipenden ýa-da bildirenimiz üçin size köp sag bolsun aýtmagy ruhsat etmegini sizden haýyş edýän. Hormatly prezidentimiz, siziň namaňyzy ödemek üçin tejribemi ukyp başarymly gaýrman ak ýürekden galar zähmet çekjekdi marada size nanyrmagy ruhsat etmegiňizi uly hormatdan sizden haýyş edýän. Hormatly prezident, siziň janyňyz sag, ömrüňiz ok bolmagy arzu edýän. Amanow Türkmenmaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň işini dolandırmak için wagtlaýynça şu toplumun baş injiniýeriň üstüne ýüklen. Sonra orada bir topluma has okuyuplama gormaşylyk tarapyndan baş çykýan hem ýol başyny bellädi. Size men üstünlük arzu edýär. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men gelliýi başga işe geçmegi sebäpli Halkara Neft we Gaz Üniversitetining rektory boşadýar. Size gidiverin. Halkara Neft we Gaz Üniversitetining rektory wezipesine men Şahym Abdurrahmanowy bellep, onu hem Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy wezipesinden boşaltmak barada karara geldim. Abdurrahmanow näsiden minbere geçinde täze wezipede näl işleýän barada aýdyp berin. Şoňra hormatly Türkmenistan prezidenti, bugun siz maňa ýene bir uly jogapkärçi wezipanyny ýaşaňyz. Bildiren namaňyz üçin size köp sağlyk aýtmagy ruhsat bermeňizi hormatly sizden haýyş edýän. Gahryman arkadaşym, siziň namaňyzy ödemek üçin Halkara Neft we Gaz Üniversitetiniň ady bir işgärler bilen
Son yarı zahmet çektim maalesef. Nandırma ruhsat vermeň ulu hormatdan eden haş ediyorum. Sizin canına sağ ömrüňiz olsun hormat prezidentimiz. Size men üstünlük arzu ediyorum. Türkmen Diyalogu Devlet Korporasyonynyň başlygy wuzifesine Merdan Roziýew bellep, onu şol korporasyanyň başlygy hem ormadyr wuzifesinden boşadýar. Ne Roziýew sizem täze wuzifede näli işejeň barada bize münbere geçiňde aýdyp berin. Çoňur hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti bugün siz maňa uly jogapkärlik wezipeninden ýarsyňyz. Bildiren namuz üçin köp sag bolsun aýtmagy ruhsat etmeňizi sizden haýyş etýär. Hormat prezidentimiz, sizin namuz ödemek üçin Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasy işgärleri bilen az birlikde tejribemi, ukyp başaranymy gaýrman ak yürekden halal rahmet çektim barada. Sizin andırma ruhsat bermeňizi ulu hormat bilen sizden haýyş etýär. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun, hormatly prezident. Roziýew, siz ýakyn wagtda korporasiýanyň başlygy olmasyny wezipesine bilemek üçin münasip adamyny ödürlädim. Men size hem ulu üstünlikleri arzu ediyorum. Oturun. Meriyadov. Geçen 6 ay hem cemleri oyunca Nevtkad toplumuna esasy öýrümçilik hem gorkozylaryň belirlenen meýnamlara laýyklykda ýerine ýetirilendigine hem garamazdan käbir hem gorkozylaryň ösüş hem geçen ýyl döwrlen deňişdirilenine hem pes boldy. Ne ýol ölen şol kimçilikleri düzeltmek üçin kanserliň öýrümçilik işini dünýäde uly dowlat serişdirilen bahalyň pese gaçmak bilen bagly emele gelen ýagdaý ora kämilleşdirmeli. Toplum hem kârhanalaryna her zamanı fanly tehnologiýalar ornaşdyrmak üçin diýişli işler hem geçirmeli. Hazır deňiziniň türkmen bölegine Nevtkad toplumlaryny hem bölüşdirmek boýunça anyp barlan işlerin hem diýipini güýçlendirmeli. Bir hem toplumlaryň öňüne çekijiligini ýokarlandyrmak arkaly daşa ýurt maýa goýumlaryny hem çekmeň diýipini artdyrmaly. Türkmen Nevt Döwlet Korporasiýasynyň başlygy baýerli. Öňümi paýlaşmak hakyndaky şertnamalarda Nevtiň we kondensanyň çıkarşının geçen yıla göre dipinin üpçün edilmegini ve yıllık borçlamaların dol yerine yitirilmegini kazanmalı. Bunu atar Türkmenistan'ın Hazariyaka meydanlarında täze açılan Nevt yataklarını hem çalt ölüştürmek için daşajut yürütülüştürün hizmet ediş hem kampanyaların iş hem çekmeyi çaltlandırmalı. Türkmen Gaz Döwlet Kanseriniň başlygy Amanov. Türkmenistan owanstan Pakistan Hindistan gahem geçirjisiň tatlamasy ýolumyň energetik strategiýasynyň bir mühim bölegi bolup durýar. Şunu gözüňe tutup Türkmen TV gazyny dünýä bazarına diversifikasiýa ýolu bilen çykarmak we täze aljylary göllemek işini hem şartlandyrmaly. Bir täze gaz, himiýa, kärhanalaryň guluşyny diňe maýa goýumlaryny çekmek hasabyna amalaşyp muşy çyktajylary öňdüriljek hem önümler bilen hasaplaşmagy ýola da goýmaly. Tebiği gazyň çykarşyny we hem gaýtadan işlenişini ýokarlandyrmak, daşarky bazara eksport edilen meşhuryny arttırmak hem işten himiýişe gözükçülükde saklamaly. Gazyň eksportundan hem gelip gowuşýan gyzyl pullak terişden arttırylmagy gazanmaly. Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň başlygy Roziýew Nevtiň, kondensatyň hem tebiği gazyň täze gorlaryny gözläp tapmak we maqtawal ätýaş gorlaryny öpçün etmek işten dol hem wagtyny ýerine ýetirmeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwedip gözegçi edýän ulug we aratynyjyk ulgamlaryny ýanwar-iýun aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Pudong kärhanlar tarapyndan meýilnamanyň 100,14 götürüm ýerine ýetirilenigi aýdyldy.
Hızgıtan Türkmen Avtoyolları Agentligi boýunça 100.10 götürüm, Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça 120,5 götürüm ötüş gadanly. Türkmen Hawa Ýolları Agentligi boýunça geçenliň degişde urlen deňişlerine ýerine ýetirilen işler 60 ýer götürmeden boldy. Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentligi tarapyndan ýerine ýetirilen işler wagtda 122,4 götürüm ötüş gadanly. Avtomobil, demir yol, hawa hemde deňiz ulaglary arkaly umumy ýük taşarçynyň möçleri boýunça meýilnama 99,12 götürüm ýerine getirildi. Hasabat döwrüne ýolagçy gatnatmakda meýilnama 1,5 götürüm ýerine getirildi. Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça ödüş tepkini 109,18 götürmeden boldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, Türkmenistanyň ulugulygymyň ägir türlü öýrümçi kuwatyklarda eýdigini bellädi. Munyň öýdi ýükleriň daşalmagynyň möçlerini artdyrmaga mümkinçilik berýär. Döwrewap ulug we üssaşyr düzümini kemale getirmegi, oňa täze çäklerin goşulmagy, häzirki wagtda ýük dolanşygynyň möçlerini artdyrmaga ýardam edýär. Hemde gadymy türkmen topragynyň öýdüşleriň çatyrygy hökümini äkbedipetini ýerine getirmäge ýardam berýär. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň döwrewap kommunikasiýa ulgamynyň öýdüşini çekmek bilen iri sebitleýin taslamalaryň hadaryň düýbi boýunça Azerbaýjana hemde Owganistana we Pakistana optik tüýümli ulganlaryň çekilmegi baradaky taslamalaryň ähmiýetini belledi. Hormat prezidentimiz bir möhüm taslamalaryň durmuşa geçirilmegini bir gödöwçülükde saklamagyň wajypdygyny belläp, ulug toplumny ösürmek boýunça bir näçe tawşyklar berdi. Soňra döwlet başlarymyz öwede we ýylanyp şeýle Evet, yurdumuzda elektron tenatını öğretmek boyunca işler başlanıyor. Yani bu işler odalan, dirur, hünermelerin hem yoktuğu sebeple yeterlik depkini anlıp almıyor. Sonra da siz ağımrat filan birlikte ilkinci novatta elektron tenatının vazifelerini çözmek için işlerim anlık oğullar boyunca hem tayarlaman, ulugumlu işler düzün. Şeýlensiz ulug kärhanalaryň işiniň bir gödökçülükde saklan. Men hem aýdyşym ýaly bir kärhanalar dünýäde koronavirus ýokunjunyň ýaýramagyna bagly mejbur hem çäklenmeler zararly şu wagt hem kynçylyklar başdan geçirýär. Hem şu döwür tamamlanýança hem kärhanalaryň büktünsiz hem işiniň üpçün etmek üçin onlaryň mali ýagdaýyny hem durmukly saklamak ýalky wagtda bir esasy hem wazifedir. Rehmet haklaryny tölemegi we mali borçnamalaryny ýerine getirmek üçin terişleri bolar, ýaly ulug kampaniýalara zerur bolan gollagy bermeli. Demir ýollaryň durkuny täzelenmek işini hem dowam etmeli. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyýowa söz berdi. Vice-premier gödöwçiге diýen gurulşyk senagat we energetika puwdaklaryny Türkmen Hime döwlet konsernine, paýtagtymyzyň idara ediş tüzümlerini şeýleň birinji ýarymyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Şeýlelikde şeýleň ýanwar-iýun aýlary aralygyny gurulşyk senagat toplamyny ýönüm öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 112,18 götürüm berýär edildi. Ödüş tepkini 118,19 götürmeden boldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça hasabat döwrüne ýerine ýetirilen işleriň ödüş tepkini 107,17 götürmeden bolup meýilnama 107,14 götürüm berýär edildi. Tenagat we gurulşyk önümçiligi ministrligi boýunça ýönüm öndürmek we işleri alyp barmagyň meýilnamasy 105,5 götürüm berýär edildi. Ödüş tepkini 109,12 götürmeden boldy. Energetika ministrligi boýunça ýönüm öndürmek, degişi işleri ýerine getirmek we hyzmatlar boýunça meýilnama 113,19 götürüm ýerine getirildi. Ödüş tepkini geçendiň degişi döwür bilen deňeşdirilenine 119,5 götürmeden boldy. Türkmen Hime döwlet konsernine ýönüm öndürmek meýilnamasy 122,11 götürüm ýerine getirildi. Ödüş tepkini 148,11 götürmeden boldy. Aşgabat şäher ýakymlygy boýunça şeýleň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 113,12 götürüm berýär edildi. Geçendiň degişi döwür bilen deňeşdirilenine ödüş tepkini 100,10 götürmeden boldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vice-premieri gödöwçiге diýen düzümleriniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň giň möçerli maksatnamalaryny ýerine getirmekde möhüm orun eýleýändigini hasaba almak bilen işe gödöwçiligi güýçlendirmegi taşyrdy. Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýyl münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen disgalarda alınıp bolýan işleriň hiline we onuň depkinlerine iýdigleri gödöwçilik ýola goýmalylar.
Gurulşyk işleriniň zerur bolan serişdeler bilen bökdensiz üpsün edilmeginiň wajypdygyny çekip, hormatly prezidentimiz ýurdumyzda we daşar döwletlerde uly istek bildirilýän önümleriň önümçi boýunça täze kuwatlyklary döretmek üçin yerli çygymal serişdelerini almesasy öwrenmegiň we olary tenagat taýdan öýleşdirmegiň wajypdygyny bellädi. Paýtagtymyzda abadanlaşdyrmak, şäher düzüminiň işini kämilleşdirmek, onu adamlaryň amatly ýaşaýşy we göwnüjay din jalmak üçin ýokary derejeli şäher düzümini döretmek bilen baglanyşly meseleleri ýygyderli gözegçilikde saklamak babatda anyk taşyklary berip, hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Durduly, siz ýurdumyzda gurulşyk işiniň ýagdaýyny şaltyrak, Serjeriň täze 2020-nji ýyl üçin gurulşyk maksatnamasyny kesgitler. Biz täze şäherleriň we şäherçileriň gurulşygyny hem giň gerim bilen başladyk. Näli ýagdaýyň dürýänine garamazdan biz bir işe dowam ederiz. Hem şonuň bilen baglypda gurulşyk serişdelerini, şu zana çement, demir ornamalaryny hem köp mukdarda temalaşam serişdelerini öňderýän kuwatly tenagatyň zerurdygyny men meýem aýdyp geçdim. Ne boldy? İşler başlany ýöne onuň hem diýipini has hem güýçlendirmeli. Özümizde çyýmal hem gorlunyň barlygyny gözüňe tutup mineral hem dökümler öňderýän täze otur gurmak hem meselelerin üstünde işlemeli. Munuň özü o gozalyk. Ekinleriň hem goşmuşy hasyny almaga Uman ekinleri agratiyen hem talapları laklykda dökünlen üpçün etmeye mümkünçilik hem berer. Söylem. Elektrik enerjisini öndürmek ve hem eksport etmek, avtomobil yollarının durkunu täzelemek boýunça taslamalar bilen bagly hem işleri dowam etmeli. Sizin hem gylyjy filan bilelikde ýagdaýy gysga wagtyň içinde seljeriňde hem bu işlere Tenagasyrym telekeçiler birleşmesini çekin. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew gözegçi diýen töwdä we dokma puwdoklaryna şeýlegem telekeçik ulgamyna 2020-nji ýylyň geçen 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Töwdä we daşary iqtisady aratnyşyklary ministrligi boýunça hasabat döwrüne geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilenine töwdä dorançygynyň umumy meçheri 24-16 götürmädi. Türkmen Hali Döwlet Birleşigine hasabat döwrüne öňümçi meçheri 19-19 götürmek bolany. Türkmenistanyň döwlet tarih çygymal birjasyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygyna birja sewdalarynyň 129 geçirilip, haritlaryň eksport we importy bilen bagly 13188 şertnama hasap alındy. Türkmenistanyň Sewda Tenagat idarasy boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň meçherleri manat dolanşygyna 50,13 götürüm, peýdanyň meçheri 20 götürmek bolany. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesi boýunça şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygyna öňdürülen senagat önümleriniň meçheri 18,19 götürüm, obagçylyk we azyk önümleriniň öňdürüşi bolsa 28,17 götürüm artdy. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp şeýle diýdi. Gylyjy sarp ediş haritlarynyň aýda tiýinne owajalyk puwduny öňdürülen meşhurlaryny artdyrmak heni hayal anyp barlar. Aksaliyetin hususen puwduny döwlet tarapyndan gollamak, kiçik we orta telekeçiligi mali hemde maddi tehniki kömegi hem bermek boýunça sizin geçirýän çäreleňiz hani? Ýani sanly ulamy ornaşdyrmak bilen hem sewdanyň döwre wap üçünçilik ulgamlaryny hem döretmek boýunça anyp baran işleriňiz hem nirede? Hani sizin beýleki teklipleriniz? Netice ministrlikden hem puwdok edaralarının ýolbaşçylary bilen ýurdumyzda öňdürülen haritlaryň eksport edilen meşhurlaryny artdyrmak hem üstüne netijeli işlemeli. Daşar ýurt hyzmatdaşlar bilen ykdysady gatnaşyklar ýoly goýmak şartlandyrmaly. Halkara sewda ulgamyny iň gowy daşar ýurt tejribesini öýleşdirmek maksady bilen daşarky badalaryň isteklerini hem de mümkünçiliklerini hökmany öwrenmeli. Bizim hem şu meselelerde telekeçilerini hem giňden gollamak siýasatyny gelecekde hem hökmany dowam eder.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agamradov şeýlin geçen 6 aýyna gözüçe diýen bilim, ilim, saglyk goraş we sport ulgamlaryny mundan meýlek göstermek boýunça ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Vice-premier Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullyk Akademiýasyna diňleýijileri kabul etmegiň meýilnamatyny tasdiklamak hakynda we giriş ssenariýalaryny guramak, ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuw kabul etmek boýunça döwlet toparynyň düzümini tasdiklamak, 2020-nji ýylda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuw kabul etmegiň meýilnamatyny tasdiklamak hakynda hatabat berdi. Bilinçli yaş neslinin münasip derecede bilim almagy hem de hünär başlandyklaryny arttırmak, ýokary derejeli bilimli, beden taýdan sagdan, ýokary watançylyk ruhuny, giň dünýä garaşly şahsiýetleri terbiýelemek maksady bilen bilim ulgamynyň maddi enzamlaryny we okuw usuliýet büniýady ýygyderli kämilleşdirilýär. Tanly bilimiň mümkinçilikleri işen peýdalanýar. Altyn asyryň altyn dekinler atly ders bäsleşikleriniň döwlet tapgyry online usulyna geçirildi. Türkmen mektep okuwçylary we talipleri halkara ders taslama we internet bäsleşiklerine gatnaşyp üstünlikli çykyş etdiler. Ýurdumyzyň ilmi mümkinçiliklerini toplumlaryň durumça geçirmegiň çäklerini ýanwar-ýuny aýlaryna köp sanly ilmi barlyk işler geçirildi. Ilmi gözlegler hemde olaryň netijelerini öňünçe ornaşdyrmak boýunça giňerimli işler amala aşyryldy. Döwlet maksatnamasynda belirlenen wezipeler laýyklykda şeýleň birinji ýarymyna saglyk goraş programyny kämilleşdirmek, keselleriň öňüni almagyň we olary bejermegiň täze usullaryny ornaşdyrmak boýunça degişli işler amala aşyryldy. Türkmenistan bitaraplygyň mekany şygarylan geçen ýylda medeni jemgyýetçilik, köpçüliklerin beden terbiyesi sport çäreleri, almy amaly maslahatlar we beýleki çäreler guruldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Men gelin ýazy bilim ministrinin vazifesinden boşalıp onu minister kabinetinin bilim ve cemiyetçilik bölümünün müdürü vazifesinden belirlemek bu arada karara geldim. Gelin yansız gidiyorum. Bilim ministri vazifesine Urazgerli Gurvanov'u belirleyip onu Seyit Nazar, Seyit Adın-Naki Türkmen Döwlet Moğolumçuluk İnstitutu'nun hem rektörü vazifesinden boşaldı. Ne Gurvanov sizem münmere geçinde täze vazifede näle işçilerin barada aýdyp berin. Hormatly prezidentimiz, siz maňa şu ýene bir awraýly, şeýle hem jogapkärli wazifäni öňärsiňiz. Merhwan arkadaşlarymyz, siziň döwlet beren giň mümkinçilikleriňizden, beýik talymatyňyzdan ugralyp, ösüp gelen ýaş neslin watanymyza, halkymyza, edip arkadaşlarymyz, siziň mukaddes ýörelgelerimizde wefali, ilimli, edepli ýaşlar terbiýelep ýetişdirmekde siziň mukaddes anamyzy ödemekde üçin janyma ýaman zähmet çekjekdigmi? Anandyrmaga ursat etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýän. Edip arkadaşlarymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, alyp barýan beýik işleriňiz elmydama rawaçlyklara beslensin. Gahrman arkadaşlarymyz. Gurbanov, men size üstünlük arzu edýän. Men Seyit Nazar, Seyit Adın-Naki Türkmen Döwlet Moğolumçuluk İnstitutu'nun hem rektörü vazifesinde Gurvaniyeli Muhammedowy belirlep onu hem Maktumly Adın-Naki Türkmen Döwlet Üniversitesi'nin prorektörü vazifesinden boşalýar. Muhammedov sizem bilmere geçinde bir vazifeden hem işçilerin vardı aýdyp berin. Hormatly arkadaş prezidentim, siz şu maňa ören uly jogapkärli wazifäni ýarsyňyz. Seyit Nazar Seyit Adın-Naki Türkmen Döwlet Moğolumçuluk İnstitutu'nun ähli agzybý professor muallimleri hem de ähli işgärler bilen bilerikde siň bildiren mukaddes önemiňizi ödemek üçin ähli gujur gaýratymy gaýraman zähmet çekjekdigmi anlandyrmaga ursat bermegi ul hormat bilen haýyş edýän. Hormatly arkadaş prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiziň uzak, alyp barýan il ýurt behri işleriňiziň elmydama rowaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Men size de ul üstünlükleri arzu edýär. Oturun. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Men Gulmurat Amradowy sport we ýaşlar siýasaty ministri wazifesine berilip, onu hem ministrin ornmasary wazifesinden boşalýar. Amradowy Gulmurat sizem bilmere geçinde bir wazifeden hem işçilerin vardı aýdyp berin. Cumhur hormatlanan Bülent Mertel prezidentimiz bu ulgamyň ösürmek üçin ähli gujur gaýratym gaýrman giýjäm günni edip halal zähmet çekjekdigimi siz anandyrmagy ruhsat etmeňizi ul hormat bilen haýyş edýän. Hormatly prezidentim, siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Il ýurt behbetli döwlet ähmetli işleriň elmydama rowaçlygy beslensin. Amradow ne ýakyn wagtda ministrin ornmasary wazifesine münasip
adamini hüdürleyatın. Size de ben ulu üstünlükleri arzu ediyorum. Oturun. Ağamladınız. İnni oku yılı tamamlandı. İnni sonra da yukarı yürüt oku mekteplerine giriş sınavlarından başka da teyada oku yılına hem kuvi tayarlık görmeli. Ortam yukarı oku mekteplerine yengeli hem düğüplü avatış işlerini geçirmeli. Sağlık dinç merkezlerine hem sağların tomutlu dinç arsın talabalayık hem kuramalı. Hükümetin bilim işyerleriyle geçirecek maslahatını hem kuvi tayarlık görmeli. Bir maslahatta bizim bilim ulugumunu özgürtmek konuşu hem novuttaki çağrıları seyreder. Bir çağrının ehlisine onu tayarlık görmeli. Yukarı oku mekteplerine, kabul edişen sınavlarına cemiyetçilik ödevçini üpçün etmeli. Şeyleyim, ehli mekteplerde fani ulgum boyunca tiyadem okulları geçirmeye tayarlanmalı. Bir meselede esası orun Alımlar Akademiyasına değişikliği bolmalılar. Siz Türkmenistan'ın prezidentinin yurdumuz 2019-2025 yıllarda durmuş kısaatlardan üstünlüğüne maksatnamasına Türkmenistan'ı 2019-2025 yıllarda sağlık saadet üstünlüğüne hem konsepsiyasına pudoklar üstünlüğüne hem maksatnamalarına hem de aksadetimizin ösüşünün ileri tutulayan oğullarına layıklıkta teyada hünerlerine girmek konuşu işleri devam etmeli. Yukarı dereceli hünermerleri tayarlamayı üpçün etmeli. Yurdumuz 2019-2025 yıllarda durmuş kısaatlardan üstünlüğüne maksatnamasına layıklıkta bilim, ilim, öğrenimçilik kadasından uğralıp bilim ulgumunun ilim ve öğrenimçilik bilen bağlanışını puktalandırmalı. Yurdumuzda hareket edilen ve teyada girilen hünerlerle bağlı hem dünya tecrübelerini öğrenmeli. Bu urda hizmettaş bilim ve ilim merkezlerine zeruri işleri alıp varmalı. İnovatsion öğrenimçilikleri öğrenmek için hünermenlerin daşa yurtlara iyi vermek hem de belki yurtlardan hünermenlere çağırma, gözünü tutmalı. Bilim Ministri Gurvanov, dövrün talaplarına layıklıkta teyade girdileyen oğullar oyuncu hünermenlerin tayarlamanın usuliyetine ayrıca hem ünüs vermeli. Biz bu iş iyilikleri kemilleştirmek, doğrayıp oku hem meylamanı işlep tayarlamak oyuncu hem alımlar, akademiyasının alımlar hem de değişen pudokların hünermenlerle utkoşuklu hem işler alıp varmalı. Hünerler oyuncu oku, meynamaların yurdumuzun orta hem uzak möhletleyin maksatnamalarına ileri tutulayan uğurlardan ve aksadetimizin emeğe gelecek ötüşünün uğralıp tayarlamanın bir gödevçülükte saklamalı. Bu uğurda bilim ulgumuna kazanılan milli tecrübeni ve dünya almanın hem kazanlarını gödevununa tutmalı. Yukarı mekteplerinin reaktörleri teyade hünerler oyuncu oku meyillamalarını bilim ulgumunda kazanılan milli tecrübenin ve hem dünya almanın kazanı esasında hem değişik pudoklarla birlikte tayarlamalı. Oku meyillamalardaki derslerde önemlilik hem tecrübeliklerine pudoklarda hem hünermelere belirleyen talaplar hem gözünü tutmalı. Sağlık saadet hem ötüşünden uğralıp yukarı hem oku mekteplerine malumat, komünikasyon, teknolojiler oyuncu hem hünerleri girmeye devam etmeli. Hem burada hünerleri tayarlamayı kamilleştirmeli. Yukarı mekteplerine okudulayan ehli hünerlerde ayrıca hem injenerçilik hem teknoloji uğurlu hünerlere faali teknolojilerin bağlanışıklı okutma hem kamilleştirmeli. Burada oku hem maksatlarını doğru yaplaştırmalı. Ministerlikler hem pudok edareleri yurdumuzda kabul eden milli maksatnamada layıklıkta teyada öğrenimçiliklerde doğru var.
innovatsion hem teknologiýalaryň ornaşdyrylýanyny hem gözüňe tutup, zerur olan hünärleri öňünden hem kesgitlemek goýunça işleri geçirmeli. Ministrlik bilen puluk edaralary faanlyk taýdatyny hem ösünden ugur alyp, edara kärhanalarda işsize hünärmenlere bolan hem talaplary kesgitlemeli. Ýagny hünär hem standartlaryny taýýarlamaly. Meclisiň başyna hormat prezidentimiz 2020-2021 okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasyna dinleýijileri kabul etmek meýilnamalaryny we dinleýijileri kabul etmek boýunça giýişdiňlerni guramagyň tertibini tasdiklamak hakyndaky buýrugy ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça döwlet toparynyň düzümini tasdiklamak hakyndaky buýrugy hemde 2020-nji ýylda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine kabul etmek meýilnamasyny tasdiklamak hakyndaky buýrugy gol çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriedow, hormat prezidentimiň alyp barýan döwletçilikli daşar tiýadat netijesinde Türkmenistanyň dünýä derejesinde eýleýän ornunyň bir kiýanlygyny, ýurdumyzyň halkara awraýynyň gün saýyn artýanyny aýratyn beledi. Munyň aýdyň misaly hökümine Birleşen Milletler Romasynyň New York şäherine ýerleşen baş idarasynyň gelip gowşan hoş habary agdap bolar. 2020-nji ýylyň 29-njy iýunyna Türkmenistan Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň başlygynyň orunmasarlygyna bir agzdan saýlandy. Vice-premier bir ähmiýetli waka bilen hormatly prezidentimizi tüýsürekden gutlap, ýurdumyzyň Birleşen Milletler Romasy bilen hyzmatdaşlygynyň strategik häsiýetini bellädi. Şoň bilen baglykda bir awraýly guramanyň çäklerini döwlet başlarymyzyň ýöňe süren başlangyçlarynyň dolu gollawy eýe bolýanyny bellendi. Hormat prezidentimiň paragatçyk we howpsuzlyk, durnukly energetika we ulug ekologiýa we howanyň üýtgemek ýaly möhüm ugurlarda öňe süren teklipleriniň häzirki wagtda 20 çörlük we dokmekletli halkara maksatnamalaryň hemde taslamalaryň üstü bilen durumça geçirilýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň we milli liderimiň dünýäde uly awraýyny nazar alyp, halkara bileşigi ýurdumyzy Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň başlygynyň orunmasarlygyna 6-njy gezek saýlady. Munyň özi watanymyzyň hemişilik bir taraplygynyň şu ýyl şanly 25 ýyllygynyň, şeýlekem Birleşen Milletler Romasynyň döredilmeginiň 75 ýyllygynyň dawraly bellenýänligi bilen baglykda ýüren uly ähmiýete eder. Vice-premier hormatly prezidentimizi nowatdaky uly daşar siýasy ýeňişi bilen ýeni däwre gezek mehri gutlap, döwlet başlarymyza watanymyzy gülledi besirmegiň we halkymyzyň awadançylygynyň beýikligini alyp barýan asyrly işlerine täze ajaýyp üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyga ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agzary, hormatly adamlar, gaderli watandaşlar, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň başlygynyň orunmasarlygyna saýlanmagy münasibetden siziň ähliňiz bilen tüýsürekden gutlaýar. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýalarynyň başlygynyň orunmasarlygyna 6-njy ýerdek saýlanýar. Ýagny 58-nji, 62-nji, 64-nji, 68-nji, 70-nji hem 75-nji sessiýalardyr. Bu wakanyň mehriban watanymyzyň hemişelik hem bir taraplygynyň 25 ýyllygy bellenýän Türkmenistan bir taraplygyň mekany aglan edilen ýyllar hem bolmagy aýratyn hem bizi gowandyrýar. Munyň özi biziň ýurdumyzyň ýokary halkara dawraýyny Türkmenistanyň hem alyp barýan oňyn bir taraplyk, paragatçylyk, söýüjelik, hoşnetli, goňşuçylyk we umumy bähbetlere laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlyk ýürürgelerine esaslanýan daşary siýasy ugurunyň netijeleriniň hem täze aýdyň hem şaýatnamasy. Biziň ýurdumyň alyp barýan dörejilikli siýasatçyly bir garaş hem Birleşen Milletler Guramasyny tarapyndan bir agdan makullanýy we gollanýy. Mundan maşgada soňky ýyllarda bir tarap döwletimiz hem halkara guramasynyň awraly edaralaryny we iqtisady institutlaryň hem düzümine köp gezek hem saýlandy. Bularyň ähli Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen alyp barýan hem gatnaşyklaryň
hil tayda tären derece çıkanlığını görkezýär. Bir gatnaşyklym. Uzak möhletdim. Geljegim nazar ýandyňda hem aýdyň şaýatlyk edýär. Bileşim gurumanyň agzasy bolup, dünýä hem döwletlerim ähli tarapdan akrar edilen, hemişe bir tarap hukuk derecesi olan Türkmenistan halkara giňişligini iýişçen hem orny eýelýär we köp ýyllaryň dowamyna Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli hyzmatdaşyk edip gelýär. Bu gurama bilen alyp baran hyzmatdaşyk Türkmenistanyň hewte bütün dünýä ähmetli başlanýyşlaryň durmuşy geçirilmegine dürli ýeri hem taslamaların hem de maksatnamalaryň bililik tamalam aşylmagyna öýe beýany tapýar. Hyzmatdaşyk edýän ýyllarymyzda biziň ýurdumyz sevitde, tiýasy, durnuklugy gorap saklamakda, oşnetli goňşuçylygy, hem dowatlygy sürmekde Birleşen Milletler Guramasynyň ygtybarly we netijeli hyzmatdaşyna öwürli. Erki döwürde Türkmenistan dünýäde parahatçylygy, halkara durnuklugy we durnukda ötüşen pultolundurmaga sallamly goşan döwlet hökmüne hem ikrar edildi. Döwrüň mühim hem mesele oýunçy oýlanşykly çocukları işlep hem taýýarlamakda iýişçen hem orny eýelýär. Biziň ýurdumyz alalaşdyrjy bu hem dürüjülük kuwatyň bir bütün adamda da hyzmat etmegine maksat edinip bu urda anyk hem işleri geçirýär. Bu bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň belent hem maksatlaryna laýyk gelýär. Guramalyň uzak möhletyň dowamyna giň gerimli. Maksada gönükdirilen hyzmatdaşyk hem alyp barmak Türkmenistanyň saýlap alan strategik hem ýoludur. Mundan beýlekde hem döwrüň esasy meselelerini çözmek üçin hem hyzmatdaşyk etmek bilen bagly täzem pikirleri we gatnaşyklaryň hem nusxalaryny taýýarlamakda we amalaşdyrmakda Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşyk etmegi maksat edinýär. Birleşen Milletler Guramasy we onuň edara bilen biziň alyp barýan hyzmatdaşlygymyzyň dünýäde durnuklugy, parahatçylygy we ödüşi üpsün etmeýän hatiratyna barhaym puktolanjakdygyna hem ananýar. Döwletimiziň ýazyrky zamanyň mühim meselelerini çözülmegine iýişçen gatnaşmak. Agrarly bolup hem durýanyň ähli mümkinçiligini parahatçylygyň, dürüjülügiň we durnukda ötüşiň hem gönükdirmäge taýýardygyny tasdiklaýar. Men size bir fursatdan peýdalanyp bir jan sağlygy, awadan hem bagtyar durmuş. Hem atawatalmanyň güller suruny hem alyp barýan emisçeňize deňe ol üstünlikleri arzu edýär. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar. Näsedi bu şahatlyk hem waka bilen ýenderek hem tüýsürekden gutdaýar. Soňra vice-premier Bitarap Türkmenistanyň daşar tiýat strategiýasynyň durmuşa geçirilmegi, hormatly prezidentimiziň beren taşyklarynyň ýerine ýetirilişi hemde ýöňde goýan wezipeleriniň çözülüşi bilen baglyqda birinji ýarym ýylda geçirilen işleriň netijeleri barada atabat berdi. Ýanwar-iýun aýlary aralygynda iki taraplyň we köp taraplyň görnüşde şol sanyna halkara we tewit guramalarynyň ugry boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek babatda iýilikleri çärler görüldi. Garalýan ýurda hormatly prezidentimiz resmi sapar bilen Azerbaýjan Respublikasyna boldy. Şeýlek hem online görnüşinde geçirilen türki dilli döwletleriň geňeşiniň duşugyna hem de goşuşmazlyk hereketiniň ýokary derejedäki duşugyna gatnaşdy.
Hormat prezidentimizin Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary we bir näçe döwletleriň başçylary bilen telefon arkaly gepleşikler geçirilip, olaryň dowamyna iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşyň ilertilýän meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzyň daşaryk iqtisady gatnaşyklaryny geňeltmek boýunça iýilikleri işler alınıp barlýar. Şunda hökümetara toparlanan hemde beýleki degişli düzümleriň işlerine ähmiýetli orun berilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ýurdumyzyň döwletara derejesinde dostluk gatnaşyklary hemde köpürlük hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ýeňelçekdigini, awraýly halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklary ösürjekdigini bellep, vice-premieri gyzyklanma bildirýän ähli daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary hasy ýeňeltmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Soňra döwlet başlarymyz guramaçylyk meseleler bilen baglanyşykly şeýle diýdi. Hormat minister kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Men başga işe hem geçmek sebäpli Zahirowy daşary işler ministrligining halkara gatnaşyk institutynyň rektory wezipesinden boşadýar. Gidiberin. Halkara gatnaşyk institutynyň rektory wezipesine Juma Murat Gurbanýerliýewi bellep, onu hem şol institutynyň prorektor wezipesinden boşadýar. Ne Gurbanýerliýew sizden minmere geçin de hem bir täze wezipede näle işleýän barda aýdyp berin. Şuňur hormatlanýan belet mertebeli prezidentimiz, şuň siz maňa ul unam edip ýanyňyz pursatdan peýdalanyp şeýle ul wezipäni ananyň üçin tüýsürekden size sagatyny aýtmaga ruhsat berin gahman arkadaşymyz. Men täze bellen wezipäňizde sizin tut öz başlangyjyňyz bilen açylan döredilen Türkmen diplomatiýasynyň ýokary okuw mektebine sizin dünýäde parahatçylygy gorumaga, durnuklugy üpsün etmäge goýnukdyrlan daşary syýasy başlangyçlaryňyzy geljekde durmuşa geçirjek ýaş Türkmen diplomatlaryny taýýarlamak babatda sizin öňe süren energetika, ulug diplomatiýasy boýunça, ekologiýa, suw diplomatiýasy boýunça halkara başlangyçlaryňyzyň ilmi esaslaryny, usuliýet esaslaryny geljekde halkara gatnaşyklary boýunça hünärmenlere öwretmekde agdyr kollektiwimiz bilen bar okuwymy, zekinimi gaýrymana zähmet çekçekdigime siz inandyrmagy ruhsat beren gahmara kadamyz pursatdan peýdalanyp sizin janyňyzyň sag ähli tutumly başlangyçlaryň ruwaşlary besenmäni tüýsürekden arzu edýän. Sag bolun gahmara kadamyz. Size üstünlük arzu edýän. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentime de Owagyjyk toplamynyň ýol başlarynyň hatabatlaryny dinledi. Ilki bilen döwlet başlarymyz Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda 2020-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklaryny, maýy goýumlaryň özleşdirilişi, alınıp barlayan mögümlüğün Owagyjyk işleriniň diýipginleri barada hatabat berdi. Hatabatyň başyna şeýlekem ýurdumyzyň kemiçilik bir taraplygynyň 20 ýaşlyk münasibetli vilayatyň çäklaryny durmuş maksatly binalaryň bir näçesini ulanmaga bermegiň meýilleşdirilýäni gaýdyldy. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakallew vilayatda ýerine ýetirilen işleriň ýagdaýy Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyny amala aşyrmagyň çäklaryny ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli Türkmenistanyň bir taraplarynyň 20 ýaşlyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän binalarda we desgalarda gurulşyk işleri batyl depinlerde alınıp barlýar. Gurulşyklaryň ýokary kil derejesiniň öpüşdirilmegine we bellenlen möhletine tamamlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şunun bilen birlikde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna mögümlüğün Owagyjyk işleri agreten kadra laýyk derejede alınıp barlýar. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow vilayatda şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli o milli maksatnamasyna laýyklykda häzirki döwürde medeni durmuş maksatly binalaryň we senagat kärhanlarynyň gurulşyk işleri bellenlen tertipnama laýyklykda alınıp barlýar. Häzirki döwürde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna mögümlüğün Owagyjyk işleri dowam edýär. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatda 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli garaşsyz watanmyzyň hemişilik bir taraplygynyň şanly 20 ýaşlyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän dürli maksatly desgalarda alınıp barlayan gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça da zerur işler edilýär. Vilayatda Owagyjyk ekinleriniň bol hatyryny ýetişdirmek, bugdaýdan boşan meýdanlarda türüm we tekizleş işlerini geçirmek, goýçylara agrotehnikanyň taraplarına laýyklykda ýygyk işlerini guramak boýunça degişli işler ýaýbanlandyryldy. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Verdiýew vilayatda şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi.
O milli maksatnamasynyň çäklerini ýol golşy we beýleki inženerçilik tesgalarynyň durkun täzirmek we olaryň täzirlerini çekmek işlerine mühim ähmiýet berilýär. Bellenşäli döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan vilayatyň oba gojulukçylary mögümliň işleri talaba laýyk derejede alyp barýarlar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gözükçüge diýen düzümlerini geçen 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri we wilayatlarda alınıp barýan meýdan işleri barada hatabat berdi. O esnada toplumy degişli düzümlerde öňümçün göz tepkini 115-10-7 götürmeden boldy. Obazlyk we daşky şow gormak ministrligi boýunça bir görkezji 116-18 götürüm. Tuğajalygy baradaky döwlet komiteti boýunça 106-11 götürüm. Türkmenatlar döwlet birleşigi boýunça bir görkezji 103-19 götürmeden boldy. Şoňlar ýurdumyzyň wilayatlaryna gowuşlara hatarara bejergi işleri, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we öýtüşde tutmak işleri giňerimde alınıp barýar. Şeýlekem ýygnalan galla hasylyny degişde saklamak, ony kabul ediş bölümlerinden elevatorlara we ammarlara daşamak boýunça ýerul işler alınıp barýar. Orokdan moşan ýerlerde güýülki ekiş, şol sanyna güýük bakça we beýleki ekinleriň ekiş üçin ýerleri taýýarlamak agriten kadra laýyklykda alınıp barýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Urad Gelliýew, häkimler we mowuzlyk toplumynyň ýolbaşçylary. Näçe owa huzurlygyny ösdürmek gaýratyna paktanyň öňürleýän meşgullerini artdyrmak goýunça kabul eden maksatnamalar hem durmuşy geçirmeň iýişçiň alyp barmaly. Ýa-da garla orogy tamamyny hemme diýen ýaly hem ýygnalyp alynan gallanyň meşgulleri 1.400.000 tonnadan ýeşdi. Bu bolsa ýurdumyň azyk gowplugyny üpsinemediýänligini tasdikleýär. Gallanyň hem özümizden artýan bölegi hem daşa ýurtlarda eksport gerek bolsa edip bolar. Meýdanlarda gowuşany hem bol hasly ýetişdirilýär. Paktanyň hem bizim üçin ören mühimdir hem gözüňi tutup ony hem bol hasly almak üçin zerur olan ähli agrotechniki işlerim öz wagtyny ýokary hili geçirmeli. Şeýle mowuzlyk tehnikalaryny ýygym hem möhümni talaba laýyk taýýarlamaly. Agmuradow hem Urad Gelliýew men pandemiýa bilen bagly mesele nazar alyp alma edaralarynyň mowuzlyk aýratynda suw meselesini şeýle ekinleriň hasyny ýokalanyrmak, täze ýerleri örleşdirmek hem meseleleriň üstünde hasam köp işlemeligini bellemek isleýär. Suw taşytlaýjy tehnologiýalary önümçüligi hem giňden ornaşdyrmalydyr. Bu işden beýleki ýurtlaryň öňde barajy tejribesini giňden hem peýdalanmalydyr. Agarom sahramynyň ekologiýa ýagdaýyny hasa gowlanyrmak goýunça bilen maksatnamamy durmuşa geçirmek şartlandyrmalydyr. Soňra meclisiň başlygy Mehmedow milli parlamentiň şu ýylyň 6 aýyna kanun soýumynyň meýlekde kämilleşdirmek, şeýlekem halk maslahatynyň nowbatdaky meclisine taýýarlyk görmek boýunça alyp baran işleriň netijeleri barada habar berdi. Deputatlar düzümi döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ilertilýän ugurlaryny kanunçylyk taýdan üpsetmek maksady bilen täze kanunçylyk namalaryny işläp taýýarlamak we hereket edýänlerini kämilleşdirmek boýunça iýdigderli işler geçirýärler. Geçen ýurda milli parlamentiň maslahatlarynyň dowamyna Türkmenistanyň 18 kanuny hemde meclisiň 13 karary kabul edildi. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylary girmek hakyna konstitusiýon kanunynyň taslamasy boýunça işler dowam edýär. Büyük kanunyň dislap taslamasy metbuatda çap edilenden hemde giňden ara alyp maslahatlaşylan soň gelip gowşan teklipler iş topanyň meclislerine düýpli öwrenildi. Raýatlaryň pikirlerini has düýpli öwrenmek maksady bilen wilayatlarda iş toparlarynyň göçme meclisleri geçirildi. Ýa-da kwata Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna konstitusiýon kanunynyň utornukly taslamasyny taýýarlamak hemde halk maslahatynyň nowbatdaky meclisine taýýarlyk görmek işleri alınıp barýar. Parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmek hemde kanun çykarjylaryň dünýä tejribesini öwrenmegiň Birleşen Milletler Guramasynyň wekilhanlary hemde beýleki awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk ýeňeltmegiň çäklerini ýylyň başyndan bäri meclisde 7 duşuk, şol sanyna video aragatnaşyk arkaly 3 duşuk kuruldy. Meclisiň agdalary öz saýlyk okruklaryna ýurdumyzyň eri jemgyýetçi guramalar bilen birlikde gurulýan maslahatlara gatnaşyp idara kärhanlarda
leşklerine, oku mekteplerine, milli görülgelerimizi, diýip desurlarymyzy wagt edýän çäreleri geçirdiler. Meclisin başlygy Türkmenistanyň halk maslahatynyň ýöňde boljak meclisiniň guramaçlyk meseleleri barada maglumat berip, maslahaty geçirmegiň möhüreti we oňa taýýarlyk görmek baradaky degişli resmi namalary hormatly prezidentimiziň garamagyna götürildi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň ykdysady ösüşiniň ýagdaýlaryny, jemgyýetiň häzirki döwürdäki talaplaryny we ýurdumyzy demokratiýalaşdyrmak işlerini nazara almak bilen kanunçylyk bunyadynda döwür barplaşdyrmak boýunça meclisiň alyp barýan ýeligderli işleriniň ähmiýetini bellädi. Döwlet başlarymyz bu işleriň dowam etmeligini hemde halkara tejribesine kybap gelmeligini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Bizim öňümizde bir mühim çäre bar. Nähip bolsa sentýabrda halk maslahatynyň hem nowatdaky mejlisini geçirer. Häzir men maslahaty geçirmeň möhüreti ve oňa taýýarlyk görmek barada hem degişi fermana hem de karara gol çekse. Biz halk maslahatynyň esasy mejlisini 25-nji sentýabrda geçirsek 26-njy sentyabra çenli bolsa siz ähliňiz rahmetde gazanan hem üstünlükler üçin filalara hödürlenen hem adamlaryň sanawyny taýýarlasaňyz oýam şol münasip bolan raýatlarymyzy döwlet hem filalarlamak dagalaryny hem geçirsek 27-nji sentýabrda ata watanymyzyň hem baş bayramyny ýani Garaşlyk hem bayramynyň ulem dawalara beslep geçirsek hem maksada laýyk bolar diýip pikir edýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Toplulyk Keňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna şu ýylyň geçen 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp şeýle diýdi. Hormatly adamlar, häzir men Türkmenistanyň Harp Akademiýasynyň hünär derejesini ýokulanýarys okuwyny tamamlanyny barada general leýtenant Amanowa degişli diplomu hem de döýüşe dakylýan nysany gowşurjak. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraňy işleriň belen terkebasy, Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň baş ornmasary, Döwlet Hukuk Keňeşi sekretary general leýtenant Amanow hünär derejesinde okulma hakkyndaky diplomy hem de döýüşe dakylýan nysanyma gelir. Amanow mukaddes ýaşyl tugumda taqdim edip, garaşsyz bitarap watanymyza wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi. Garaşsyz bitarap watanymyza, Mekran halkymyza, Türkmenistan hormat prezidentine, Türkmenistan ýaraňy işleriň belen terkebasyny bolýar. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyra gizlenip şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Koronavirus pandemiýasynyň ýurdumyň içerki ykdysady işçiligine ýetirýän ýaramaz täsiri dowam edýär. Emma buňa garamazdan statistik maglumatlar dünýä ykdysadyetindäki meselelerden bagly biziň hökümetimiziň netijelerini çäreleri görýändigini görkezýär. Myzalçy, ýurdumyzda 2019-2020-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmeň maksatnamasyna hem laýyklykda geçen ýarym ýylda dünýä ykdysadyny ösürmekde ýurdumyzyň ornuny berkitmek boýunça işler dowam etdirildi. Bähese ukyply, ýokary hirli, içerki hem daşarky bazarlarda ýokary islega bildirilýän durlem görnüşli harytlar öňürýän innovatsion sennaga kärhanalaryny döretmek işleri depkünli alınıp barıldı. Bizim daşar siyasetimiz ütköpsüz ýagdaýda dowam edýär. Bir taraplamyň 25 ýylyň belirlenýän ýylyna odolky syýaly Birleşen Milletler Guramasy
Avrupa'da hopsuluk hem hılmattaşık guraması, Avrupa birleşigi, Şanhay hılmattaşık guraması, Garaşı devletten arkalışı hem de beyleki halkar hem guramalar bilen energetik hem su hopsuluğunu üpsün etmek, ekologi hem meselelerini çözmek boyunca ısınçlıklı katnaşıklar anlıp barlıyar. Ulav, üçüncülük. Bilim hem medeniyet ulağımlarını üstüne. Adam hukuklarını hem de azatlıklarını korumak. Aklımımı hopsuluğu berkitmek bilen bağlı işçen hem hizmettaşlık devam ediyor. Alıp baran içeri hem siyasetimiz vardaysak biz ıltıvalı, sallık, büdjet ve pullu, kar siyasetini kollayarız. Hususi hem devlet üçüncül ulgamlarına mayem koyumların meşhurlarını barha hem arttırıyor. Men hem yan aytışmayali dünya iqtisadiyetine emele gelen kıyınçılıklara qaramazdan biz cemi şerki önüm ötüsünü yuqor derecede yani 5,9 götürmüşverde saklayar milli pulun. Mütem şol bir derecede durnuklu saklanıyor. Biz senaat hem de durmuş maksatlı hem de sağların kuruluşunu giyin hem gerim bilen devam ediyor. Hasavat dövrünün umum bakası 37 milyar Amerikan dolarından hem köp olan 2,5 milyona golay iri desan hem kuruluşu alınıp barıldı. Türkmenistan'ın prezidentinin o milli maksatnamana layıklıkta geçen 6 ayda yurdumuzda 1 milyar 300 milyon manada meşhur düğüple maya koyumlar örülüştürülüyor. Geçen yarım yılla biz 14 tane iri deskanı umumi meydanı 509 bin ene 4 metre olan yaşayı zaylarını şu sandı. Bakası 1 milyar manada kolaylayan ahli amatıkta olan yaşayı zaylarını ulanmağa verdik. Tenağat deskanlar. Yaşayış zaylar, çağalar, bağlar, mekteplerdir, dükkanlar ve beyleki deskanlar gödöğünü tutulan meşverde hem işe girdirli. Enerji geliştirilmeli. Dünya bağlarına iyi vermeyi, diversifikasyalaştırmak siyasetimiz hem bilinen mailnamanamıza layıklıkta devam ediyor. Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan, gaz geçiricinin taslaması şeylerin belli ki sevit taslamaları hep üstünlüklü durmuş o geçiriliyor. İktisadiyetimizi diversifikasya yol olan östürmeyen şeyaklarını bir de yurtlardan getirilen haritlan orun tutuyan ürünleri öndürmeyen eksport hem haritlan meşhurlarını arttırmayan elektron tenaatını döretmen hem devlet maksatnamalarını hem neticeli amalla aşırıyor. Şundan birlikte yeniden çözülmeyi köp zahmeti talep eden meselelerin ağır değil. Misal için, birinciden, yurdumuzda iktisadi maliye durunukluğunu üpçün etmek. İkinciden, ilati iş bilen üçüncülük derecesini yok olunurmak. Üçüncüden, bank ulgamını özgürtmeleri çaltandırmak. Dördüncüden, bugün de sayıyor, maya koyumların meşhurlarını arttırmak. Beşinciden, yurdumuzun eksport mümkünçülüğünü yok olunurmak ve hem valuta teristlerin gelip hem kovuşmağını üpçün etmek. Altıncıdan, tenaat huduğunu beğetişe ukuyuplığı buktulunurmak. Yedinciden, kiçi telekeçiliği östürmek. Sekizinciden olsa, iqtisadiyetin ehli huduklarına sani teknolojileri giyinden hem oluşturmak, yazırki dövrde ehli hem yolbaşçılar için ileri tutulayan uğurlan hem biri bolmalıdır. İqtisadiyette devletin hem katnaşık payını azaltmak hem hududu pudu döretmek konuşum alıp baran işlerimiz hem
güýçlendirmelidir. Huzurlaşdyrmaň sanawyna, energetika, ulaq we aratnaşyk produklaryň aýry-aýry döwlet kärhanalaryny, üçüncülük defalaryny, şeýle köp fany beýlek hem defalary giýrilmelidir. Panamaları yerleştirmek, gazna bağlarını hem kuramak, hem beyazlaşıklı fevdaları açmak hem huzursuzlaştırmak. Meşler münasibetli ulanmağa verilmegi meýilleşdirilen binalarda we desgalarda gurulşuk işleri batıl depkinlerde alınıp barlýar. Gurulşuklaryň ýokary kil derejesine öpüşdirilmegine we belirlenen möhletinde tamamlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şunun bilen birlikde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna mögümlenen obagçylyk işleri agreten kadra laýyk derejede alınıp barlýar. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradov vilayatda şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli o milli maksatnamaty laýyklykda häzirki döwürde medeni durmuş maksatly binalaryň we senagat kärhanlarynyň gurulşuk işleri bellenlen tertipnama laýyklykda alınıp barlýar. Häzirki döwürde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna mögümlenen obagçylyk işleri dowam edýär. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatda 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli garaşsyz watanmadan hemişilik beýtaraplygynyň şanly 25 ýyl münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen dürli maksatly desgalarda alınıp barýan gurulşuk işleriniň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça da zerur işler edilýär. Vilayatda obagçylyk ekinleriniň bol hatyny ýetişdirmek, buğdoýdan boşan meýdanlarda türüm we tekizleş işlerini geçirmek, goýçylara agrotehnikanyň taraplaryndan laýyklykda iýdek işlerini guramak boýunça degişli işler ýaýdanlandyryldy. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Verdiýew vilayatda şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. O milli maksatnamatynyň çäklaryny ýol goluşy we beýleki inženerçilik desgalarynyň durkuny täzirlemek we olaryň täzirlerini çekmek işlerine möhüm ähmiýet berilýär. Bellenşýäli döwlet tarapyndan döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan vilayatyň obagçylykçylary mögümlenen işleri talaba laýyk derejede alyp barýarlar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gözükçüge diýen düzümlerini geçen 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri we vilayatlarda alınıp barýan meýdan işleri barada hatabat berdi. O senagat toplugyna degişli düzümlerde öňümçüň göz tepkini 115-10-7 götürmeden boldy. Obagçylyk we daşky şow gormak ministrligi boýunça bir görkezji 116-18 götürüm. Tuğaçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 106-11 götürüm. Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça bir görkezji 103-19 götürmeden boldy. Şuňlar ýurdumyzyň vilayatlaryna goýçylara hatarara bejergi işleri, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ýetişdirip tutmak işleri giňerimde alınıp barlýar. Şeýlekem ýygynylan galla hasylyny degişde saklamak, ony kabul ediş bölümlerinden elevatorlara we ammarlara daşamak boýunça zerur işler alınıp barlýar. Orokdan moşan ýerlerde güýükki ekiş, şol sanyna güýük bakça we beýleki ekinleriň ekiş üçin ýerleri taýýarlamak agrotehnik kadra laýyklykda alınıp barlýar. Hormat prezidentime da hatabat dinläp şeýle diýdi. Urad Gelliýew, häkimler we obagçylyk toplumynyň ýolbaşçylary Näçe owa huzurlygyny ösdürmek gaýratyna paktanyň öňürleýän meşgullerini artdyrmak goýunça kabul eden maksatnamalar hem durmuşy geçirmeň iýişçiň alyp barmaly. Ýa-da garla orogy tamamyny hemme diýen ýaly hem ýygnalyp alynan gallanyň meşgulleri 1.400.000 tonnadan ýeşdi bu bolsa ýurdumyň azyk gowplugyny üpsinemediýänliňi tasdikleýär. Gallanyň hem özümizden artýan bölegi hem daşa ýurtlarda eksport gerek bolsa edip bolar. Meýdanlarda gowşany hem bol hasly ýetişdirilýär. Paktanyň hem bizim üçin ören mühimligini hem gözüňe tutup ony hem bol hasyny almak üçin zerur bolan ähli agrotechniki işlerim öz wagtyny ýokary hili geçirmeli. Şeýle obagçylyk tehnikalarını ýygym hem möhümne talaba laýyk taýýarlamaly. Muradov hem Urad Gelliýew men pandemiýa bilen bagly mesele nazar alyp alma edaralarynyň obagçylyk aýratynda suw meselesiniň şeýle ekinleriň hasyny ýokalandyrmak, täze ýerleri örleşdirmek hem meseleleriň üstünde hasam köp işlemeligini bellemek isleýär. Suw taşytlaýjy tehnologiýalary önümçüligi hem giňden ornaşdyrmalydyr. Bu işden beýleki ýurtlaryň öňde barajy tejribesini giňden hem peýdalanmalydyr.
Garon, sakramının ekoloji yağdayını hasa kullanılmak konuşum billen maktatnamamı durmuşa geçirmeyi saltındırmandır. Sonra meclisin başlığı Mehmedova Milli Parlamentin şu yılın 6 ayına kanun soyumunun meylekti kämilleştirmek, şeylik hem halk maslahatynyň nowatdaky meclisine taýýarlyk görmek boýunça alyp baran işleriniň netijeleri barada habar berdi. Deputatlar dödemi döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ileri türýän ogurlaryny kanunçyk taýdan üpsür etmek maksady bilen täze kanunçyk namalaryny işläp taýýarlamak we hereket edýänlerini kämilleşdirmek boýunça iýdigderli işler geçirýärler. Geçen ýurda Milli Parlamentiň maslahatlarynyň dowamyna Türkmenistanyň 18 kanuny hemde meclisiň 13 karary kabul edildi. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýt götmeler we goşmaçylary girmek hakyna konstitusiýon kanunynyň taslamasy boýunça işler dowam edýär. Büyük kanunyň dislap taslamasy mitbugatda çap edilenden hemde giýiňden ara alyp maslahatlaşylan soň gelip goýan teklipler iş topanyň meclislerine düýpli öwrenildi. Raýatlaryň pikirlerini has düýpli öwrenmek maksady bilen vilayetlerde iş toparlarynyň göçme meclisleri geçirildi. Ýa-da kuwatda Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýt götmeler we goşmaçylar girmek hakyna konstitusiýon kanunynyň utornukly taslamasyny taýýarlamak hemde halk maslahatynyň nowatdaky meclisine taýýarlyk görmek işleri alınıp barlýar. Parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmegiň hemde kanun çykarjygyň dünýä tejribesini öwrenmegiň Birleşen Milletler Guramasynyň wekilhanlary hemde beýleki awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk ýeňeltmegiň çäklaryny ýylyň başyndan bäri mecliste 7 duşuk, şol sanyna video aragatnaşyk arkaly 3 duşuk kuruldy. Meclisiň agdalary öz saýly okruglaryna ýurdumyzyň eri jemgyýetçi guramalar bilen birlikde gurulýan maslahatlara gatnaşyp, idara kärhanlarda, daýhan birleşiklerine, okuw mekdeplerine, milli ýörelgelerimizi, diýip desurlarymyzy wagt edýän çäreleri geçirdiler. Meclisiň başlygy Türkmenistanyň halk maslahatynyň ýöňde boljak meclisiniň guramaçyk meseleleri barada maglumat berip, maslahaty geçirmegiň möhüreti we oňa taýýarlyk görmek baradaky degişli resmi namalary hormatly prezidentimiziň garamagyna götürildi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň ykdysady ösüşiniň ýagdaýlaryny, jemgyýetiň häzirki döwürdäki talaplaryny we ýurdumyzy demokratiýalaşdyrmak işlerini nazara almak bilen kanunçyk bunyadyn döwrü barplaşdyrmak boýunça meclisiň alyp barýan ýetigderli işleriniň ähmiýetini bellädi. Döwlet başlarymyz bu işleriň dowam etmeligini hemde halkara tejribesine kybap gelmeligini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetining agzalary, hormatly adamlar. Bizim öňümizde bir mühim çäre var. Nähip bolsa sentýabrda halk maslahatynyň hem nowatdaky meclisini geçirer. Ýa-da men maslahaty geçirmegiň möhüreti we oňa taýýarlyk görmek barada hem degişi fermana hem de karara gol çeksek. Biz halk maslahatynyň esasy meclisini 25-nji sentýabrda geçirdik. 26-njy sentyabra çenli bolsa siziň ähliňiz rahmetde gazanan hem üstünlikler üçin filalara hödürlenýän hem adamlaryň sanawyny taýýarlasaňyz oýam şol munasip bolan raýatlarymyzy döwlet hem filalarlamak dagalaryny geçirsek 27-nji sentýabrda ata-vatanymyzyň hem baş bayramyny ýani Garaşlyk hem bayramynyň ulem dawalara beslep geçirsek hem maksada laýyk bolar diýip pikir edýär. Esas usullaryny hem öwülmelidir. Hormatly minister kabinetiň agzalary, hormatly adamlar. Näsiň bir şeňe ýaly şuýlun hem ikinji ýarymda bir köp sanly möhüm halkara we içeriki döwlet çärelerini geçirmek gözüňde tutýar. Näsip bolsa sentyabryny hem halk maslahatynyň nowatdaky meclisini geçirer. Maslahatda ýurdumyzyň konstitusiýasyna ören möhüm ütgütmeleri girmek boýunça hem çözükleri kabul eder. Mukaddes garaşlyň bayramy. Şeýle bir karar döwletiniň bir taraplyň şanly 25 ýylyň hem ýubileyini giňden hem belli geçer. Bir çäreler ministrlikden pudak edaralarynyň ähli ýolbaşçylaryndan biz aýdylşy ören ýokary derejede geçirmegi talap edýär. Hormatly minister kabinetiň agzalary, hormatly adamlar.
öt çıkışımı tamamlamak bilen ne geçen yarım yılın hem görkezüler umuman ervet bolmanını bellemek etdiler. Şunun nazarat men ministrliklerin ve pudok edarın ähli yolbaşları 6 ay edilen işlerin neticeleri boyunca öňümüzdäki senme, yekşelme ve duşulma günleri maslahatlara geçirmeyi tavsiýär. Sonra vilayet hakimlerinden beýleki yolbaşçylary 7. ýylyň 6. awgustda çenli diýiz almaga hem ruhsat berýär. Demişe borjali arsmanna ya da yeri tuğda hem yudum böyle kim spahanalarına din zalıp bilerdi. Orada belli. Siz orada gözü ediyen toplumun pakta yığın bilen bağlı hem yol başları bilen maslahatlaşıp bir mesele hem öğüdünü seyredin. Eğer agratenik çağrılar bilen bağlı işlerin yadır ki gıdıgalanlı dövrüne din almak makul bilmeden ondan siz pakta yığımdan hem son din alıp bilerdi. Ne hormatlı Ministr Kabineti'nin ağzaları, hormatlı adamlar bir şoğunlukla Ministr Kabineti'nin giyin işlemi meclisine giyirilen gün tertipteki ähli meseleleri, soruları seyrettik. Hey aranızda aytsak, koyacak sorunuz ya meseleniz var mı? Hormatly Ministr Kabineti'nin ağzaları, hormatly adamlar, biz de şunun bilen Ministr Kabineti'nin giyin işleyin meclisini geçirip gutorýar. Men esasen ähliňize bir karar vatanmadan. Mundan belekde gülle sorun hem alıp baran işeňize deňe ul üstünlikleri arzu edýär. Sağ olun. Endi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalar bilen tanışdys. Türkmenistanyň halk maksadynyň mejlisine guramaçylyk geçirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ata-babalarymyzyň parasatly wesiýetlerine hem asyrly ýöreglerini eýerip, şeýle türkmen halkynyň döwleti dorandyrmakda toplan köp asyrlyk tejribesine daýanyp, döwlet we jemgyçilik durmuşynyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy, şeýle çözgütleri kabul etmäge, jemgyýetimiň ygtyýarly wekilleriniň giňden gatnaşmagyny üpçün etmek, biziň ähli üstünliklerimiň hem ýeňişlemimiň garawy bolan agdybirligi, jewisligi hasan berkitmek, milli demokratiýany ösürmek boýunça gadanlaryň üstünlikleri dürüjlükli kämilleşdirmek, şeýle halk häkimetiniň ýokary wekilçilik idarasynyň Türkmenistanyň halk maksadynyň mejlisini guramaçylykly geçirmek maksady bilen karar edýän. Birinji, Türkmenistanyň halk maksadynyň mejlisini 2020-nji ýylyň 25-nji sentýabryna Aşgabat şäherine ruhyet köşkünde geçirmeli. İkinci, Türkmenistanyň halk maksadynyň mejlisini ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk toporuny döretmeli, hem onuň düzümini tasdiklamaly. Goşulýar. Üçüncü, vilayetlerin hem Aşgabat şäheriniň halk maksatlary Türkmenistanyň halk maksadynyň birinji mejlisini guramaçylykly geçirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2018-nji ýylyň 5-nji iýulyna çykaran 385-nji fermany bilen tasdiklanan Türkmenistanyň halk maksadynyň düzümini jemgyçiligiň wekillerini saýlamagyň tertibine laýyklykda Türkmenistanyň halk maksadynyň düzümini jemgyçiligiň wekilleriniň saýlawlarynyň geçirilmegini üpçün etmeli. Hem Türkmenistanyň halk maksadyny vilayetlerden şeýle Aşgabat şäheriniň saýlanan agzalarynyň sanawyny 2020-nji ýylyň 1-nji sentýabryna çenli Türkmenistanyň prezidentiniň diwana bermeli.
4. Türkmenistan'ın meclisi Türkmenistan'ın halk maslahatynyň düzümine jemgyçiligiň wekillerini taýlamak, şeýle Türkmenistan'ın halk maslahatynyň meclisine taýýarlyk görmek, hemem geçirmek bilen bagly işlerde vilayetlaryň, etraplaryň hemem şäherlaryň halk maslahatlaryna guramaçylyk usuliýet taýdan ýardam bermeli. Hemem bu işleri utgaşdyrmaly. Avdiýewa hakynda Baharulu Gurban Muradowna Avdiýewany başga işleşmek sebäpli Türkmenistanyň minister kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesinden boşatmaly. Mehmedow hakynda Mehri Jemal Mekan Nurdiýewna Mehmedowany Türkmenistanyň minister kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipesinde bellemeli. Garliýew hakynda Garliýew Nur Mehmet Allaverdiýewçi eşde öýbereni düýplük hemçilikler üçin Türkmenistanyň telewizionýa, radio epleşikleri we kinematografiýa bardaky döwlet komissiýasynyň başlygy wezipesinden boşatmaly. Aşirif hakynda Arslan Gurban Mehmedowич Aşirifi Türkmenistanyň telewizionýa, radio epleşikleri we kinematografiýa bardaky döwlet komissiýasynyň başlygy wezipesine berlep, ony Türkmenistanyň döwlet habarlary agentligining başlygynyň orunbasary wezipesinden boşatmaly. Ana Muhammedow hakynda Ediyetgeli Orad Muhammedowich Ana Muhammedow başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň mali we ykdysadyýat ministri wezipesinden boşatmaly. Serdar hakynda Muhammetgeli Nurgeliýewich Serdarow Türkmenistanyň mali we ykdysadyýat ministri wezipesine berlep, ony Türkmenistanyň mali we ykdysadyýat ministriniň orunbasary wezipesinden boşatmaly. Arçayev hakynda Arçayev Murat Gurban Nurdiýewçi eşde öýberen kemçilikler üçin Türkmenistanyň döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniň başlygy wezipesinden boşatmaly. Amanow hakynda Batyr Amangeliýew Amanow Türkmenistanyň döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniň başlygy wezipesine berlep, ony Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktory wezipesinden boşatmaly. Abdurrahmanow hakynda Şahym Abdurrahmanow başga işe geçmek sebäpli Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy wezipesinden boşatmaly. Roziýew hakynda Merdan Täjimoviç Roziýew Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy wezipesine berlep, ony Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygynyň burow işleri boýunça orunbasary wezipesinden boşatmaly. Ağamradow hakynda Gulmurat Nurmuradowich Ağamradow Türkmenistanyň sport we ýaşar teatry ministri wezipesine berlep, ony Türkmenistanyň sport we ýaşar teatry ministriniň orunbasary wezipesinden boşatmaly. Geliniýazow hakynda Mehmet Murat Geliniýazow başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň bilim ministri wezipesinden boşatmaly. Gurbanow hakynda Uradgelli Aman Nurdiýewич Gurbanow Türkmenistanyň bilim ministri wezipesine berlep, ony Seyitnazar Seydadynaky Türkmen döwlet molimçilik institutynyň rektory wezipesinden boşatmaly. Muhammedow hakynda Gurbangelli Allaýarowich Muhammedow Seyitnazar Seydadynaky Türkmen döwlet molimçilik institutynyň rektory wezipesine berlep, ony Magtumuladynaky Türkmen döwlet universitetiniň almy işleri boýunça prorektor wezipesinden boşatmaly. Zahir hakynda Baba Zahirow başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň daşary işler ministriniň halkara gatnaşyklary institutynyň rektory wezipesinden boşatmaly. Gurbangeliýew hakynda Jumamrat Şamradowich Gurbangeliýew Türkmenistanyň daşary işler ministriniň halkara gatnaşyklary institutynyň rektory wezipesine berlep, ony Türkmenistanyň daşary işler ministriniň halkara gatnaşyklary institutynyň okuw işleri boýunça prorektor wezipesinden boşatmaly. Gelliýew hakynda Hacı Muhammed Aşirowich Gelliýew başga işe geçmek sebäpli Halkara Neft we Gaz Universitetiniň rektory wezipesinden boşatmaly. Abdurrahmanow hakynda Şahym Abdurrahmanow Halkara Neft we Gaz Universitetiniň rektory wezipesine bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Mehri Jemal Mekan Nurdiýewna Mehmedow başga işe geçmek sebäpli Mar welaýatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, sağlyk we sport boýunça orunbasary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Aknabat Orad Muradowna Atabaýewa Mar welaýatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, sağlyk we sport boýunça orunbasary wezipesine bellenip, ol Türkmenistanyň bilim ministriniň ýokary we orta hünärmen mektepleri boýunça orunbasary wezipesinden boşadyldy.
Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Ededigeli Orad Muhammedoviç Anı Muhammedov Türkmenistan hökümetinin Avrupa Birleşiginin halkara teknik kömek bardaqı milli utqoşturucusu şeýle bütün dünya bankanyň Türkmenistan'ın doronurjy wezipelerinden boşadyldy. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Türkmenistan'ın Mali we Iqtisadiýat ministri Muhammadgeli Nurgeliýewiç Serdarov Türkmenistanyň hökümetiniň Avrupa Birleşiginiň halkara teknik kömek bardaqy milli utqoşturucusy hem bütün dünya bankanyň Türkmenistanyň doronurjy wezipelerini bellenildi. Türkmenistan prezidentinin yurdumda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyna belenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, döwletimiziň ykdysady kuwatyny hatam berkitmek, hem durnukly ösmegini üpçün etmek, şeýle dünýä ykdysadyny emele gelen çylşyrymly ýagdaýlaryň yurdumyzyň ykdysadyna ýetirýän täsirlerini pesletmek boýunça şäherleri guramaçylyk geçirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary ol çekdi. Resminama laýyklykda dünýä ykdysadyny emele gelen çylşyrymly ýagdaýlaryň ýurdun ykdysadyna ýetirýän täsirlerini pesletmek, hem milli ykdysadyny durnukly ösürmek boýunça 2020-2021 ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklanyldy. Şeýle degişli ministrliklary puwduklyň dorunuş idaralaryna, vilayetler we Aşgabat şäheriniň häkimlerine şu kararyň birinji bölegine görkezdilen maksatnamada belenen şäherleriň durmuşa geçirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň durmuş ykdysadyny ösüşiniň ýokary depginde saklamak, bu urda dünýäde ýüze çykan çylşyrymly ýagdaýlaryň täsirini azaltmaga gönükdirilen zerur şäherleri amal aşyrmak, şeýle Birleşen Milletler Guramasynyň şäherlerini öňe sürülen degişli halkara başlanýyşlaryny milli derejede durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary ol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň ýeti ýokunç keseliniň pandemiýasyna garşy dessin durmuş ykdysat şäherleriň mailnamasy tasdiklanyldy. Şeýle Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine şu kararyň birinji bölegine görkezdilen mailnamany ýerine ýetirmek üçin Birleşen Milletler Guramasy oň ýürütüleşdirilen idaralary, halkara mali institutlar bilen hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisini 2020-nji ýylda çağırmak hakynda Türkmenistanyň halk maslahatynyň 2019-njy ýylyň 25 sentýabryna kabul edilen ikinji kararyny ýerine ýetirmek hem Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisini guramaçylykly geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary ol çekdi. Resminama laýyklykda ministrliklary hem puwduklyň dorunuş idaralaryna Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisiniň ýokary derejede guramaçylykly geçirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistan prezidenti buyruq ol çekdi. Resminama laýyklykda 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça döwlet topurynyň düzümi tasdiklanyldy. Döwlet topuryny 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmäge guramaçylyk usuliýet taýdan ýol başlyk etmek hem oň belenen tertipde geçirilmegini guramak tapşyryldy. Vilayetler şeýle Aşgabat şäheriniň häkimlikleri Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça iş toporlarynyň talaba laýyk işlemek üçin zerur şertler döretmäge borç edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruq ol çekdi. Resminama laýyklykda 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine vilayetler we Aşgabat şäheri boýunça okuwa kabul etmegiň mailnamasy 2020-nji ýylda Türkmenistanyň orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmegiň mailnamasy tasdiklanyldy. Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmegi 2020-nji ýylyň 6-njy iýuly 15-nji awgust aralygynda guramak, okuwa kabul etmek boýunça giriş synalaryny ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň ýerleşýän ýerine geçirmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýerine ýetirjek häkimiýetiň merkezi hem yerli idaralary, şeýle yerli öz-özüne dolanyş idaralary üçin dünýä ünlüleriniň talaplaryna laýyk gelýän döwlet ýolbaşlaryny hem döwlet gullyklaryny taýýarlamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buyruq ol çekdi. Resminama laýyklykda 2020-2021 okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullygy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullykçylaryny gaýtadan taýýarlamak boýunça okuwlaryny, okuwuň möhleti
2 okuw ýyly. Dinleýijileri kabul etmeň mailnamasy. 2020-2021 okuw ýylyna Türkmenistan prezidentiniň ýanyndaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylarynyň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlaryny okuw möhletü 5 ay. Dinleýijileri kabul etmeň mailnamasy. 2020-2021 okuw ýylyna Türkmenistan prezidentiniň ýanyndaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň täjirçilik arbitraji boýunça döwlet gullukçylarynyň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlaryny okuw möhletü 4 ay. Dinleýijileri kabul etmeň mailnamasy. 2020-2021 okuw ýylyna Türkmenistan prezidentiniň ýanyndaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň ýerine ýetirjek häkimiýetiň ýerli idaralarynyň hemem ýerli öz-özüňi dolandyryş idaralarynyň gullukçylarynyň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlaryny okuw möhletü 2 ay. Dinleýijileri kabul etmeň mailnamasy. 2020-2021 Türkmenistan prezidentiniň ýanyndaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň okuwlaryny dinleýijileri kabul etmek boýunça giriş synalaryny guramagyň tertibi tasdiklanýar. Hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putina gutluk hatyny berdi. Onu 29 iýuny bolan telefon arkaly söhbetleşigi hemem oň dowamyny konstitusiýa üýtgetmeler girdmek boýunça umumy Russiýa ses bermegi, üstünlikli geçirmegi, ardy ödenligi mehr bilen ýatlanýar. Ses bermeň dowamyny Russiýanyň halky öz saýlap alan ýoluny kesitdi. Mümkinçilikden peýdalanyp sizi bu şanly waka bilen tüýsürekden gutlamak isleýän. Ses vermeğin neticeleri Rusiýalyň siziň döwlet guruluşyny berkitmäge, hemem ýurdy durmuş ykdysadyny sürmäge gönükdirilen ýoluňyzda ýokary anamynyň şeride gollawunyň şaýady bolup durýar. Bu möhüm wakanyň Rusiýanyň munun belägem ösmegine, şeride oňraýatlarynyň hal ýagdaýynyň ýokarylmagyna ýardam etjekdigine ýany milli liderimiz gutlugyny belleýär. Şeride Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasy bilen dostluk gatnaşyklaryna aýratyn gadyr goýulýanyny, taraplaryň hyzmatdaşlygyň ýer-ýyldan täze mazmun bilen üstüniň ýetirilmegine gyzyklanma bildirýändigini bellep, hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedow hoş niýetlilik we birek-birege anam mahsus bolan gatnaşyklaryň munun belägem berkidiljekdigine, hemem möhüm hyzmatdaşlygyň üstürilmegine ýardam etjekdigine berk ananýanyny belledi. Döwlet başçymyzy Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putina berkjan saglyk, bagyt we üstünlik Russiýanyň dostlukly halkyna bolsa, parahatçylyk, abadançylyk we güllä ardy etdi. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyny gelen gutlalar bilen tanışdýas, ilkinji tanışyrjak gutlamada şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanogly Berdimuhammedow. Siziň aly hedratyňyz 63 ýaşyňyzdan dolma münasibetli tüýsürekden gutlagyny beýan edýän. Soňky ýyllarda bilelikdäki tagalalar netijesinde biziň ýurtlarymyzyň arasynda oňyn hyzmatdaşlygyň ýokary derejesine ýetirildi. Koronavirus epidemiýasynyň ykdysady ösüşiň depkinlerini belli bir derejede peseldenine garamazdan gatnaşyklarymyzyň geljekde iki halkyň bähitlerini üpçün etmek maksady bilen dowam ettiriljekdigine, sebitde parahatçylygyň we durnuklygyň puturanyljakdygyny ananýan. Beýik bir bardan siziň aýratynda berkjan saglyk we üstünlikler Türkmenistanyň halkyna awadançylyk dileg edýän. Hasan Ruhani, Iran Islam Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlugyda şeýle sözler bar. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanogly Berdimuhammedow. Siziň dogry münasibetli meniň tüýsürekden çykýan gutluglymy kabul ediň. 63 ýaş, peýgamber ýaşy. Geçilen durmuş ýolunyň esasy döwrüdir. Siýasatçy prezident üçin muňyzy taryhy taýdan bu wezipede öz halky hemem döwlet üçin amal aşyran işine baha bermekde möhüm tapgyra molturýandyr. 2007-nji ýylda ähli halkyň ses bermeginiň netijesinde siz Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlandyňyz. Hemem siziň ykbalyňyz ýurduň ykbaly üçin ägurt uly jogapkärçilik bilen aýrylmaz baglanşykly boldy. Geçen ýyllaryň içinde siz Türkmen döwletiniň içeri hemem daşary siýasatynyň ösüşiniň strategik urny kesýetlen möhüm taryhy çözgütleri kabul etdiňiz. Häzir ýurt hemem Türkmen halky pikirleri we tagallalary baş maksada ýetmäge, watanyň hasam güllä ösmegini, hemem awadançylygyny üpçün etmäge gönükdirilen hakyky watançy bolan öz milli liderine buýsunmaga haklydyr.
Türkmenistan'na durmuşa ağ yoraçan toprakta doğulup, men sizin yol başlaryňyzda, menin watanymyň halkara jemgyýetçiliginiň hormatly hemem awraýly agdaty, durnukly syýasy ulgamy, güýçli ykdysadyýaty, kuwatly durmuş uğurlary, innovasiýalara hemem öňdebarjy bilimlere, açyk ýürelgleri bilen depkinli üsýän döwlet bolanyny görüp, ören uly şatlyk hemem buýsunç duýularyny başdan geçirýän. Menin hut özüm üçin Türkmenistanyň kosmos pudogyny ösürmäge başlamak baradaky siziň düşürgüdiňiz möhüm waka urly. Muny yer ýüzüniň ösen döwletleriniň hataryna çykaryp, Türkmenistanyň tehnologiýa taýdan ukgunly öňe gitmeginiň binýadyny tutýan strategik ädim diýip hasaplaýan. Hormatly Gurbanoğlu Merquliýewич, 63 ýaşa ýetip, size spordyň dürli görnüşleri bilen iýdigdarly meşgullanyp, nusga görkezip, hemmeleň ardy gödýän sagdyn beden kuwatyny saklaýasyňyz. Atşapmagyň, hemem avtomobil ulugyny dorundurmagyň ajaýyp usatlygyny el aldyňyz. Bugun siziň üstüňiz bilen dünýä Türkmenistana parasatly, strategik pikirlenip bilýän, gujur gaýratly syýasatçynyň hemem maksatlara şeýle olara ýetmeň usullaryny aýdyn göz ýetirýän döwlet işgäriniň başçylygy edýän görýär. Şol maksatlaryň ählisine ýetjekdigine hemem Türkmenistanyň siziň ajaýyp ýol başlaryňyzda ruwaşyň we güllep ösüň ýoly bilen mundan beläge anamly öňe geçjekdigine ananýan. Şuňur hormatly Jenap Prezident Berkcan Saglyk hemem Türkmenistanyň lider hökmünde siziň taryhy işleňizde täze üstünlikleri gazanmagy baradaky meherli arzulamy kabul ediň. Alek Kananyanka Türkmenistanyň gahrmany, kosmos işleri boýunça Roskosmos döwlet korporasiýasynyň kosmonawtlar toparynyň serkerdesi. Yurdumuzda Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýalyny başlap gurulýan şäherler, maslahatlar, şanly tenilen dawralar bilen goşýar. Bu şäherler hormatly prezidentimiň il ýurt bähwetli işlerini öz borçly hoşallygy urlýar. Magtumly adynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşinde okuw önümçilik tejribeleriniň geçýän Magtumly adynaky türkmen döwlet, halkara insanperwer ilimleri we ösüş universitetleriniň, halkara gatnaşyklary we Döwlet Mehmet Azady adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talipleriniň gatnaşmaklaryna hormatly prezidentimiň hoşniýetli beýtaraplyk ýoly türkmen ýaşlarynyň durmuş ýörelgesi atly duşuk maslahaty geçirli. Bu ýerde hemişelik beýtaraplygymyň 25 ýyllygy, Birleşen Milletler Guramatynyň howannarlygy, Türkmenistanyň teklibi boýunça Türkmenistan ösüş maksatlaryny maliýeleşdirmek barada maslahatyň netijeleri hemem Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramatynyň ýanynaky hemişelik wekilhanat tarapyndan ýurdumyz Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň vice başlyklygyna saýlanan barada gelip goşan hoş habar barada giňişlendirilip geçildi. Halkara gatnaşyklar institutynyň halkara jurnalistikasy fakultetiniň talipleri nowatdaky tomusga okuw we önümçilik tejribeliklerini ýurdumynyň habar beriş terişleriniň idaralaryna geçmek bilen olar öz hünär başarnyklaryny ösürýärler. Talipler önümçilik tejribeliginiň dowamyna döwletimiň köpçüliklerini habar beriş terişleriniň günnelik işi bilen ýakyndan tanyş bolýarlar. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödökçilik müdürliginiň Çağlar hafta şäherçedine köçe ýol hereketiniň düzgünleri boýunça düzgünler berja edeliň ady bilen Tomusga din jaş möhkümine din alýan mekdep okuwçylarynyň aratyna şäher geçirildi. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň kämillik ýaşyna ýetmedikleň we ýaşlaryň aratynaky hukuk bodulmalyň öňüne aç bölüminiň we Aşgabat şäher baş bilim müdürliginiň ýaşlar guramatynyň berkararlyk etrap geňeşi we etrap polisiýa bölüminiň kämillik ýaşyna ýetmedikleň işler boýunça bölümçi tarapyndan geçirilen şäherde okuwçylar bu ýerde öýlerini gyzyklandyran sowallara anyk jogaplar tapdylar. Hormatly alymlar, Nurta ýurdumyň haýatyny we paýtagtyny Aşgabatda 3-nji iýulda saat 20-den 4-nji iýulda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balykyn ulaýatyna günnordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecetini 22-27 gradus mayl gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 29-34 gradus mayl bolar. Ahir ulaýatyna azken burtly howa borup Demiralak günnordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecetini 19-24 gradus gündüzine 31-36 gradus mayl bolar.
Mar vilayetine az burtlu hava vurup demaradık gün ordan 8 sekundda 9-4 metre etiyen şemal utarıp. Hava gecetine 17-20 gradus günüdüne 30-35 gradus mayl vurup. Levak vilayetine az burtlu hava vurup demaradık gün ordan 8 sekundda 8-13 metre kayarlarına 15 metre şemal etiyen şemal utarıp. Hava gecetine 18-20 gradus günüdüne 30-35 gradus mayl vurup. Daşa vilayetine az burtlu hava vurup demaradık gün ordan 8 sekundda 9-4 metre etiyen şemal utarıp. Hava gecetine 16-21 gradus günüdüne 31-36 gradus mayl vurup. Payitahtın Aşgabatda az burtlu hava vurup demaradık gün ordan 8 sekundda 9-10 metre etiyen şemal utarıp. Hava gecetine 21-23 gradus günüdüne 33-35 gradus mayl vurup. Şeýle-de ýurdun boýunça iýul aýynyň 4-üne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy açylýar. Mehriman adamlar, şununla watan habarlary başymyza jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne aty watanmy türkmenistän ähli wagtlarda ötüşýärsine. Ähli ötüşýän ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edilýär.